Assalamu alaikum. Armağan canına sağmay. Umya adaylanyz. Täze ýylyňyz gutly bolsun watandaşlar. Awa, bugunam 30 dekabr. Täze ýylyň başawasynda durs. Salam. Gomy janyňa sağmay. Armağan. Bugun täze ýylyň başawasy bolan içip gelerler häzir. İçip gelenler hem bolar. Öňünden aýdaýyn soň YouTube'a da goýuljakdyr ýani. Soňundan maňa agam şu taýyny aýyrdyň näme geplerini bilemokdym. Ya plan paspadan. Hemmeňizin täze ýylyňyz düşünýär bolsun Allahyjan. Görjeňiz gowy bolsun. Esasanam adam hukuklarynyň söz azatlygyň, erkinligiň üstün çykan ýeri bolsun. Göz yummak siýasaty, dymmak siýasaty we halkyň adalatyny elinden alyp hemme zady gülgülistany edip görkezmek siýasaty çöksün, batsyn watandaşlar. Gomy janyňa sağmay. Assalamu alaikum. Men şuň näme görüň berjek? Birazajygam Türkmenistanyň hem ýylyň jemi hem täze ýylda näme garaşylýar birazajyk o arada pikir alşalyň. Hem Türkmenistanda şu wagt gaterbet eklenç kynçylygy bar. Esasy meselelerin biri ýani halkyň ykdysady meseleleri düýp götür başga tarapa gidip barýar. Has bay bolup barýar, garybam has beter garyp bolup barýar. We şolar üçin hem käbir maslahatlar berjek, kiçirek pul gazanma usullary barada Türkmenistanyňky illeşlememiz üçin. Hükman TikTok'ta PK ýarşy edip otaýyny açyp ýa maskara bolmak gerek gel. Şo arada da gysgadyk käbir suwtnamalar bilen eklenç çeşmesi döretmegiň usullaryny öğretjek. Bu arada men üns berdim şu wagda çenli türkmen diline hiç kim etmendir şo arada. Basanak YouTube'da ýa-da sosial platformada gawat gelmedi. Ýöne men şonu nehip bolsa açjak. Öňünden aýdan o kriptovalyuta adam däl. Onu häzir efiriň dowamynda nehip bolsa Türkmenistanyňky meni dinleýän illeşmede bizi gollaýan illeşlere bir gollaw maksatly goý edesi gelýän issin. Gatyly pullarym gazanylýar. Aslında sereseň $50,000, $100,000 gazanyp bolýan bir ýol salygy berjek Türkmenistanyňky illeşmede. Edem ummasyz bir problemasy ýok. Gomy janyňa sağmay. Maňa söýýänler, ýene diýenler sizlere de bir sözüm bar. Biz şunu çenli watandaşlar gatken adamlar bilen görüşdük. Adamlar diýmeli adama meňzeş, wagşy haýwanlar bilen görüşdük. Adama meňzeş olar, adam däl olar aslında. Türkmenistanyň içindäki owru, kezzap, maşennik, paraxor, adam öldürýän, jenaýetkär, bizim türkmen jemgyýetimizde ziýanly adamlar, şolar bilen kän görüşdük biz şuňa çenli. Aslında sereseň olar size diýan bermeli. Ýöne biz
sizin öňüňizde durup biz özümüze çekdik şolar diýsegem bolýar. Aslında olur size ziyan vermeli. Eziz vatandaşlar. Şuna şu gelip hapa payış söýän nijis adamlar da çünkü tanımam etmem yani köçede görsem tanımazak adamlarım gelip söýän bolsa diýmek ya hukmani suratda birinin hakyny ýendir, ya halkyň hakyna girendir, ya paraforluk edenmidir, ya cinayet edenmidir ki biz agdandyr. Bolmasa öýüne gura oturan adamyň biz näme üçin agdan? Ya da öz halal rahmeti bilen eklenjetip ýören adamlar näme üçin biz ekrana çykaryp ýamanlaly ki? Näme ýamanlygymyz bolsun? Bizi şoň üçin dogry düşünmemiz gerek. Bize söýgen adamlara da diýjek adam siz adama meňzeş wagşy haýwansyz, başga hiç adam däl. Şoň üçin hem gelip bize söýýäňiz. Şoň üçin hem siz şunu çenli bilen bilen görüşüp geldiňiz. Aslında siz bir giden biýüne vatandaşlara ziyan vermeliňiz bolun. Biz sizin şo vatandaşlaryň öňünde biz durdukda sizi özümüze çekdik. Ýa elbette bir näçesine çäre görülse-de bir näçesinde de çäre görülmän galdy. Şoň üçin hem olar intagam jemgyýetiň arasynda hukuk döretmäge de dowam edýärler. Olar bu torunu gynansagan. Şuna çenli meniň näme eden bolsak halkymyza bähbetli iş edendir. Birin ýolumyza bize ýüz tutup peýda tapan adamlar hem kendir. Hemmeti alkışam okuyalar. Hemmeti Allah ýalkasyn biz olary kanýeşna inha diýip huknamalar bilen çykaryp bilemiz. Çünki näme diýsen hökümet bir gayrat, bizim hökümetimiz namart oyununu oynaya. Bize yüz tutan adamlara näme üçin yüz tutdun? Näme üçin olar bilen habarlaşýan diýip azar berýärler. Bolmasa yani lüboy meselede de bizim üstün çykjagymyzy olaram bilýärler. Fanlykda saýlaw öýtmelen bolsa kanun esasında yeňiljeklerini bilýärler. Şoň üçin hem bir terörist ýalak bolup adamlar gorkudyp berler. Özleri bir teröristden tapawudym ýok aslında. Şu sizi bir kanun gorkudyan adamlar hemmeten terörist diýsen boljak. Çünkü sen näme üçin gorkudyan ki yani? Kanun esasında goralan okun biratlar. Adamlaryň pikir garaýşy, adamlaryň kimi gollap, kimi gollamajagy. Näme men Türkmenistanda ýaşasam hukman şu atalawly gollamak mejburunamy. Gollamanam bilerin yani. O men hakym bolmaly. Men onu tankid edip bilmeli. Ýöne siz şu hukuklara adamlaryň elinden alıp bir terörist ýalak hereket edýäňiz. Alişer bilen Abdullahyň alyp kaçmagydan şoň bir suutnamasy. Ana Ankara'daki suut yani bir kanun göz astynda tutulanlygyny ikrar etdi yani. Suudun çözgüsü çykaryldy. Şutaýdan bir kişiden men paltalaşdyraýyn birazjyk vatandaşlar ene söýgenler bana şurada Aşgabat 24 diýe. Yine wor diýe. Goý meň efirim görmäňde näme men sizi zor bilen getirýänmi? Ýa belki ziyanymyz degendir. Ýöne siziň hem halka ziyanymyz degendir. Şoň üçin ziyanymyz degendir. Yani owurluk etmeliler ekeniň, paraforluk etmeliler ekeniň, adalatsyzlyk etmeliler ekeniň, eger men seni agdan bolsam ýa tutan bolsam. Şoň üçin men şu ýoly men mukaddes diýip hasaplaýan, Allah'ın dergahında da beýik ýol diýip hasaplaýan, zalyma garşy görüşmek, adalatyň ýanynda durmak, ejidiň ýanynda durmak. Men bunu mukaddes diýip hasaplaýan. Inni vatandaşlar yani elbette 5 ýyl boldy biziň şu ýola çykyp görüşüp başlanmada 5 ýylyň netijesinde nämeler gazandyk?
ilki bilene Türkmenistan tassan ýaly demirgazy Koreýa tarap barýardy. Absolutno izolasiýa boýunça gidip barýardy. TikTok, YouTube bu zatlara internete girmäge gorkup gören halkdyk mundan 5 ýyl. Olum hakikat, daje häzirem köp organ işgärleri gorkusundan ýaňa, teret hökümet gadaw eden ok, gorkusundan ýaňa knopkaly telefon göterýärler. Android telefon götermäge de gorkýarlar. Yani olum özleri tümdüge tarap eksen özü ılgak gitjek adamlar olur. Düşünýärmi? Bu beýdip mertlerçe durup görüşme aňarda dursun. Yani maňa bir zat bolaýmasyn diýip Android telefonu götermekden gorkup knopkaly telefonyna gezip gören hekimleri we etraf hekimleri ornmasarlaryny tanıyanlar. Şoň üçin watandaşlar olardan hiç sada da garaşmaň. Olar sizi ýaltylyga gitmeýär, olar sizdiňe tümlüge giderler. Beýaşylyň netijesinde sag bolsun TikTok'da esasanam Türkmen jemgyýeti özgördi. TikTok'larda çıkışlar edýärler, kimisi aýlap, kimisi gönümöl bilýärler, kimisi degeri aýrýar, kimisi däl rolunu oýnap alýar. Ol bir gelneje bolşýaly. Owadan prezidentimiz bar diýär, şon ýaly. Aşanyň kommentariýasyna ýekejede gowdat ýok ýani. Prezidentimiz owadan adyen bolmandyrýar hakykatdan. Ki adamlar doýan hemme zatdan. Düşünipli oňada. Şoň üçin biziň eden işimiz näme boldy? Biziň şu eden ýolumyzda esasy hökümetiň ýüzüni açmak boldy. Biziň bar edip biljek uly işimizem şo boldy. Käşke çağırışlara gulak asyp şu neçenli halk biziň ýanymyzda duran bolsa, belki has gowy, has başgarak netijeler alardyk ýöne gynan tagam halkymyz halkymyza gerek gelken onu diýmek şo bolýar-da. Ýani diýmek onu size Araşyn konserti ýa-da mod gazakly diýseňem boljak. Üzewi şoňa 3000 manat beribem, 2000 manat beribem gitdiňiz, gitmäni bildiňiz ýani. Şo stadiony üşen adamlar ýalak üş bilen bolsadyňyz, bu wagt başga hökümet we başga ýagdaý bolardy. Türkmenistanda beýdip gorkup oturmaýardyňyz. İnternet azatlygy bolardy. Söz azatlygy bolardy. Her bir zat gürläpsiň diýip, öýüňize polisiýa gelmejegini bilerdiňiz. Ýöne şonça adam bir ýerik üşürmekdi biziň esas aladamyz. Ýöne görüş dowam edýär. Bu torunu конечно sag bolsun aramyza soňky bir ýylykda goşulan biziň jiýimiz, inimiz talip goşuldy, nesip bolsa ol alyp çykar diýip umyt edýän. Ýöne inşallah bolar. Bolar inşallah. Henide çenni biz şu halk bilen işleşip men halkdan ýamanlyk görem ok watandaşlar. Ýöne şu halky gorkusyny aýyrmak birazajyk ansat däl eken, şoňa göz ýetirdim. Aslynda seretseň men özüme ossum birazajyk, hani özüm ýalak derrew jemlenşer, derrew neme dersip bolyn. Ene şu söýükgenler hemmesi watandaşlar neme däwet bloklaýan gelýär başga accountdan gelýär watandaşlar. Yani orospu çocuğu diýip ýazypdyr da anaňdan sonra öz aýdyp berer orospyň çocugynyň kimdigini. Gepin tümmekkeri seredin watandaşlar. Ha görüşüňiz ýaly ýurdu bir adam iýenok. Ýurdu diňe serdar bilen gurban uly iýenok diýmek. Bunu iýenden içinde birgiden orrumsudan bolan haramhor beglerim ma diýmek ki olar özleriniň gurulu sistemasynyň pozulmagyny islanoklar diýmek. Öz behwitlerini halkynkydan öňde goýdular diýmek. Öz behwitlerini halkdan öňe goýanlyklar üçin hem gelip ine bize sebäp gelýär. Çünkü biz şu neçenli özümüze zat soradykmy? Ýok. Biz halk üçin soradyk. Halk üçin erkinlik soradyk, adalet soradyk ki adalet hemmekşe gerek. Şu bize söýükgen häzirki gün post oturan
ministrin oğlu bol sen kim bolay sen o kimin çağası bol kim bolay sen sana da gerek şu adalet etirkun özüň başyňa derde düşende senem adalet sorarsın ýadyma düşýär bir ministrmi hakimmi ýadyma düşýär Türkmenbaşdanam adalet sorapdy. Hawa Türkmenbaşam adalet saňa görä bir hilekdir, maňa görä bir hilekdir diýen ýaly jogap berdi. Adalet oňa görä, maňa görä bir hilek däl. Adalet kanunda ýazylan adalet şol. Kanunda ýazylana görä boluň. Kanunda ýazylan maddalary siz basgylap berýärsiňiz ki Türkmenistanyň baş kanunyny 50 san madda siz basgylap berýärsiňiz şonu üçin. Onu men bir näçe gedek suud etdim. 50'den uğrak adam hukuklary baradaky maddalary siz basgylap berýärsiňiz. Hawa. Ana şonuň üçin hiç kimin päsel bermäge hak ýokdur diýär. Siz päsel berdiňiz anha. Özüniň pikir ýetikadyny aýdyp beren oğlanlary alyp gaçmak bilen Türkmenistana gitmek bilen Russiýadan, Türkiýeden olar türmä salmak bilen siz Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 42-nji maddasyny bozduňyz gönümbel. Ýygnaşmak azatlygy, onu bozduňyz. Adamlaryň şahsy durmuşyna barışýaňyz, onu bozduňyz. Şahsy durmuşy baradaky maglumatlary özünden bir ruhsat ýygnap bilmez diýe onu bozduňyz. Ay garaz sanasaň bir giden madda bar, bozulan maddalar. Hawa. Indi sökkenler sizde düşünýäs, hawa sizem haram ýip, haram keypiňiz bilen ýaşaýjakdyňyz da bolun. Sizde biz bokurdoňyzda tezek bolduk Allah tarapyn. Aktivizm diýip bir zat döredi we biz sizin bokurdoňyzda tezek bolduk. Ansatjak bilen ip bilen zok. Men aýdaýyn watandaşlar, käbir owalarda, käbir etraplarda, käbir şäherleriň käbir ýerlerinde maňa gelen maglumata görä adamlar üýşüp dom problemiýa, owa sowede, ýene bir ýerlerlik baranlarynda watandaşlar şu daşary ýurtdaky Nuranyna bilen Taliba bir baraýmasyn, o şolong meselesini çözelýän diýip işleýärler köp ýer watandaşlar. Men size aýdaýyn. Şolara bir baraýmasyn, şolong meselesini çözüň diýip işleýärler. Şolong gowy däm watandaşlar, şol netijede gowy watandaşlar köplük bolup bir ýerge baraňyzda ýadyňyzdan çykarmaň. Şolatlaryň, video materiallaryň, ýa-ni delillerin biziň elimizde geçmegi diýmek, olar üçin ullakan minus diýmek. Olaram şonu bermejek bolup işleýärler. Olar serdardan gorkup işlänoklar. Olar Gurbanulladan gorkup işlänoklar. Olar bize maglumat gelämesin diýip işleýärler watandaşlar ki täken maglumatlar Türkmenistanyna. Ýa-ni indi men size şu biziň alyp baran aktivizm hereketimiziň esasy böyle bolan internet media barada aýtjak. Internet media, sosial media uly güç watandaşlar. Sizin köpüňiz belki o göz ýetirendiňiz, ýöne şu uly güç. Biri uly güç eden hem şu internet media. Yani bu bir telewizionyanyň bir görnüşi ki adamlar indi telewizor görenok, çünkü telewizorda görür adam yok. Yalan propaganda var o taýda. Berdimuhammedowlar o telewizionyany hakikat görkezip başlamasa hiç kim görmeýär. Ona meni şu taýdan şolary bir kopya bereýinler, ýagşylyk edeýinler. Hiç kim Türkmenistana telewiziony görmeýär. Men bilýän kimiň öýüne mehmançylyga barsam, durhany watan habarlar başlady. Näme täzelik waka diýen ýok watandaşlar. Özüňizden bilýäňiz. Asna onu Türkmenowada açykdyr. Türkmenowadyň hem aýdym saat aýdyp dur bolly. Radio ýalyk ulanylýar. Türkmenistanyň telewizionyny radio ýalyk. Olam diňe aýdym saat bolly. Başga o aýdym saatam dinleýän ýok da ýöne. Diňe şoň üçin ulanýarlar. Indi esasy habarlar, hakiki durmuş her kimin elinde telefonla, yani internette, TikTok'ta, YouTube'da, Instagram'da kim näme gydyklanýan bolsa. Конечно, Twitter ulanjylar bizim Türkmenistanyň intak azyrak, bolmasa daşary ýurt çinoniklerin köpsi Twitter ulanýar. Twitter'dan şu Trump'a da ýazyp bolýar. Twitter'dan Erdoğan'a da ýazyp bolýar, hemme kişi ýazyp bolýar.
Ýöne Twitter ulanjylar gynansa Türkmenistanyň tek az. Olam intelligensiýanyň tek gaty ýokaryk, ýokarlanmanyny görkezýär watandaşlar. Intelligensiýanyň tek birazjyk pesräk bizde. Indi ýöne şu bar bolan eliňizdäki platformalaryň üstü bilen men size pul gazanmagyň bir görnüşini öwretjek şuň size suwutnamalary bilen onam öz YouTube kanalymyň üstü bilen görkezjek watandaşlar. Elementarnjalat men Türkmenistanyna aýdaýyn lüboýuňyz aýda $300-400 gazanyp bileňok. Yani elementarnjalat dogry diýen watandaşlar $300-400 gazanyp bileňok. Kim meni häzir şo barada size anyk faktlar bilen görkezjek zatlarym bar. Inha men şu YouTube kanaly watandaşlar meniň Nur Muhammed Anay fatly YouTube kanalymy paşdy 5 ýyl bäri ulanyp gelsem hem munyň monetizasiýasyny şu ýylyň oktýabr aýynda açdym watandaşlar. Oktýabr aýynyň hem 20'leri töwereği açylypdy, ýadyma düşýär. Soňky bir 10 gün garanda açylypdy. Indi men tede görkezjek zadym YouTube'da milyonluk prosmotorluk kanallarım var. Olur şu YouTube'dan gazanyan pulu bilen dünýäni aýlanýarlar watandaşlar. Dünýäni. Men size dünýäni aýlanyňa diýjek gelýär. Türkmenistanyna bir eklenç çeşmesi bolup biler diýjek bolýan. Ina kamerany bir mut öwreýin men size. Seredim watandaşlar. Ina men şu taýda size käbir zatlar görkezýän. Bir mut açkym dakmasam. Seredim watandaşlar. Şu taýda her mün görüntülemeň başyna düşýän nemeni görkezýär watandaşlar. Şunu seret Türkmeniň köpüsini YouTube kanaly barlaň hem hiç de aýtmaýar size. Seredim 1000 prosmotr başyna 165 euro төлýän eken. İnhan haýsy videonyň näýle pul berýänine çenli görkezýär. Mesela Gurban Gulyň güjüi aqsady garan ag eder diýen videom 47 euro pul töläpdir watandaşlar. Şu video. Buna bu taýda 38 euro, 31 euro. Bu tak prosmotruny göreli bir mund. Şuň prosmotru näçe? 15.000 prosmotr watandaşlar. Seredim. Görüntüleme 15.000. Ine watandaşlar 47 euroda pul töläpdir. Yani men muny näme üçin diýen Türkmenistanyna şu wagt eklenç kynasy dogry watandaşlar. Şoň üçin hem sizleriň şular ýalyk şulan bir eklenç çeşmesi bolup biler. Muňa elbetde siziň goýjak zatlaryňyza da bagly. We häzir o barada da şunu görkezemden soň aýtjak. Nämeler barada video çekip bilersiňiz, näme edip bilersiňiz. Seredin. 21-nji dekabr Türkmenbaşynyň öldürilen günü diýen video 38 euro, 31 euro, 30 euro. Seredin watandaşlar. Inha şu taýda meniň monetizasiýam seret 0 durunur. Şu sentyabr aýynda 0 dur watandaşlar. Yani oktýabrda 105 euro, noýabrda 417 euro. Watandaşlar dekabryn tak dowam edip oturýar 389 euro. Yani Türkmenistan üçin ullakan pul yani şulam 400 euro, 500 euro ki 10.000, 15.000 prosmotorlar bilen seret şu videolarym 10.000, 15.000 prosmotorda berilen pullar watandaşlar. Ben bunu näçe üçin görkezýän sizleriň köp taýdy izleme sayfasy reklamlary baýna şu taýda watandaşlar. Şu izleme sayfasy reklamlaryndan berýär. Esasy şol görüp oturýan arasynda reklama çykýar. Şoň bilen size esasy tölegler geçýär. Ondan soň biram şu reklamlarym kontrol edip bolýar goýuňda watandaşlar. Reklamlarym kontrol edip bolýar. Şu wagt ýadyma şonu içeriye girýäsmi kagay? Tak. Yani her bir videonyň içinde şu döreňizde nemesi bar watandaşlar gepiň tümmek geri. Seredin. Soňky mysal üçin 90 gün näme? 90 günne watandaşlar 912 euro. Yani YouTube bilin tak watandaşlar näme diýin? Beýin tak
Meniň tek 10 ýyllyk mundan gazanç etjek bolup ýa 10 ýyl alad etmän. Ýöne bir efirlenmi halk görsün diýip goýan zadym. Biram monetizasiýa Aktçawaryň 20-sinden bärde şu watandaşlar. Aktçawaryň 20-sinden bärde tek dekawarynkini alamok. Dekawaryň her aýyň YouTube 21-den 26 aralyk pul töleýär. Dekawar diýenden soň innik aýyň 21 bilen 26 aralyk size pul töleýär. YouTube kanallary açyp watandaşlar sizleriň edip biljek zadyňyz bulyň içine mysal üçin başga ýurtlar gezelenje edip goýýan videolar bar. Olar milyon prosmotr alýar watandaşlar. Evet, milyon prosmotr diýmek olar gürrüňsiz bir videodan 1500 euro gazanýarlar. Bir videodan sen milyon prosmotr çykaryp bilseň. Elbetde biziň auditoriýamyz türkmenler üçin biram diňe gürrüň bolan üçin bir de diňe türkmenler görýär. Bu haýsy ýurdun görýänine de bagly. Haýsy ýurdun görýänine de bagly. Haýsy ýurtdan görýärler seniň videolaryňy, şoňa da bagly. Ýöne sen eger mysal üçin video ýasap aýdaly Rossiýa beýlik döwletleriň görsün diýip aşagyna da orçça subtitr ýasap bilýäňizmi? Gepleşýän goýýan zatlaň aşagyna da orçça neme goýup has köp zritel görýänçini köpeldip bilersiň we sen bir videodan 1500 euro da gazanmak mümkinçiligiň bar. Esasy bu edilmeli zat bir banky kartçyka gerek. Awa. Seret esasy bu banky kartçyka gerek, bir Google AdSense diýip bir hasap açmalysyz. Bolly Google AdSense açýaňyz, şol AdSense'da ýöne elbetde video prosmotrdan siziň pul gazanmagyňyz üçin ilki 1000 sanak patpisçiňiz bolmaly. Biram şu 1000 sanak patpisçik biram minimum 3 sanak video ýüklemeli. Minimum 3 tane video we 1000 sanak patpisçikli bir YouTube kanalyň bar bolsa monetizasiýa açylýar we şondan soň siziň pul gazanmak mümkinçiligiňiz artyp başlaýar. Google AdSense'dan hem hökman Türkmenistana getirmek gerek gel. Bardyr Türkiýede, Amerikada, Ýewropada şoňa gelse de bolýar. Şoň adresini goýup şoňa getirer ýaly edýäňiz, bolly ol size kod berýär tagam. Diňe şo kod çagaşy onuň öýünde oturan ýerinden giräýmelisin. Biram bu daşar ýurt banky kartçyka gerek. Türkmenistanyň viza kartyny maksat beremok, çünki Türkmenistanyň viza kartynda nämeler boljak belli däl. Haçan näme boljak belli däl. Şoň üçin men onu maksat beremok. Açsaňyz Türkiýede en parasy bolan ýa Ýewropada, Amerikada bir tanyşyňyz bar bolsa, şoňa adyny açdyryň danym. Videolar ýükleň ýa-da TikTokda ütköşük nemeler bar bolsa, onu ýükleň ýa-da mysal üçin bir gece çölüň içinde galyp, çatma ýasap, şo taýda bir gece ýaşamagyň tejribesi bolup biler. Soğukmy, möjekleň, şagarlaň sesi gelýärmi? Bular ýalak bir ütköşük bir video ýasap bilersiňiz. Ýöne maslahatym aşany hökman rusçada goýun ki, ýani Kırgızstan, Kazakystan düşünmeýänler bar bolsa, Rossiýa, SNG döwletleriň görer ýaly edin, şobu prosmotr kän bolar ýaly. 2 sanak 3 sanak bolup bir kino düşürüp gazakly kino manyly bir kino ýasap onu goýup bilseňiz olam 30 milyon 32 milyon prosmotr alan videolar bar, kinolar bar watandaşlar. Yani olam size bagly ki 30-32 milyon prosmotr alsaňyz eger 1,5 sagatda 1,5 sagatlyk video kino diýeli we şol 30 milyon 32 milyon prosmotr alyp bilseňiz de watandaşlar. Onu ýam size minimum bir videodan 6.000-7.000 euro pul tölenýär size. Bir videodan watandaşlar YouTube'dan. Men bu zatları näme üçin aýdýan? Türkmen jemgyýeti ösmeli watandaşlar. Biz Türkmenistan hökümetiniň ruhsat bermegine garaşmalylar köp zatda. Türkmenistan hökümeti garaşdan 50 ýyl garaşmaly, ölüp gidýän oňa çenni. Şoň üçin Türkmenistanda işsiz oturanlar bar bolsa, maňa wala siziň ödem nol patpisçikdi, blog edýän onu şu täzeden gelýär, görýäňiz watandaşlar. Görýäňiz watandaşlar, biz gat köp adamynyň guýruguna basypdyr ki,
Oda köze bişip täze account açıp täzeden gelbilýärler. Yene gel, yene aylanna, yene gel, yene blog edip görün seni. Gepin tümügi YouTube'dan konkretny pul gazanıp bolýar watandaşlar ki neme yok. Yani o TikTok'ta PK yarış edip maskara bolup görmeye gerek yok bu taýda watandaşlar. Bu bizim Türkmenlüğümizde de awra edel. Käbir zatlar görür ýalylar. O da aýsaklasyn PK yarış üçin. Bilemok bir videomdan gawat geldi. Özbekistandan bolsa bilemok. Şoň üçin agzam oturjak geldi. Näme bolany ýöne görür ýalylar. Asla bir ahlaga, namysa, opşy bizim halkymyza gelişjek zat därler. Ýani Ýewropada şeýdip görüm doktora gepin tümügi pul üçin. Şoň üçin Türkmenistana kileşmede aýtjagym, açyň bak, bir videony ýürüýte bir kampaniýa bar. 7-8 neme urup bolýar watandaşlar. 7-8 dili urup bolýar. Onu şo videony avtomat şolar terjime edip berýär size. Eger siz işiňiz ulalsaňyz, watandaşlar, işiňiz ulalsaňyz, şol işiňizi ulaldyp prosmotrlaryňyz 2 milyona, 1 milyona, 3 milyona ýetirip berseňiz, siz işiňiz professional ýagdaýda bir güýçlü nämede urup bilýäňiz. Kine kampaniýada urup bilýäňiz. Diňe YouTube'da goýmak bilen şolam ýetip watandaşlar. Çünkü ýürüýte nemeler var, YouTube'un öz nemesi var. Şoňa ýetipdiýän bolyn 7-8 dile terjime edýärler. Şo bir kinony ýöne pultdan oturan ýerinden orçça görürsün gelýärmi, inglizçe de görürsün gelýärmi, hytaýça görürsün gelýärmi, türkçe görürsün gelýärmi, ugur oturmaly. İspaniýa wamy, fransuzça wamy, nemisçe wamy, gara 7-8 san dil var watandaşlar. Özüň saýlap bilýän bolmagy mümkin. Yani goý näme Türkmenistan bir döwletiň bardygyny we türkmenleriň bir iş başarýanlygyny görkezeliň. Ene şu meniň görkezenim 15.000 prosmotr watandaşlar. 15.000 prosmotrda görüşüňiz ýaly 38-40 eurolar berýär. Ol ýadyňyza düşýärmi çölläki videona ütköşüp maslahat berjek zady. Mana çölle ol juma çüýrük bara. Hawa Teoria amada kılyan marly diýip Teoriýany videosy. Diňe şoň özi 78 euro pul gazandyrdy watandaşlar. Diňe şoň özi. Diňe şoň özi seret özüm näçe ýarym sagatlykmy ýok 40 näçe minutluk video. 78 euro diňe şo videodan arasynda da bir 3 tancak mı näme reklamy goýdum men. Onu köpeldi ben bilýäňiz, azaldy ben bilýäňiz. Gepin tümügi Türkmenistanyň ýerleşlerine şular ýaly ütköşük tapsaňyz, ütköşük bir material tapsaňyz, hiç kimde ýok bir mysal üçin bolup biler awariýa, hadise meselesi ýöne YouTube'un öz prawilalary bardyr. Muzikalary hemmesini kabul eden ok. Ya ölüm bitimli yenerek zatlaryň yüzünü gizlemeli, zat etmeli, o zatlaryň hökman öwrenip edin. Kanalyňyz jalyba da ýit bilýär ýani. Şo zatlaryň ünseri olarak konkretny pullar gazanyp bilýäňiz watandaşlar. Inha men size ýene bir sapar görkedeýin, görmedikler täze gelenler üçin. Seredin watandaşlar. Inha 896 euro watandaşlar. Yani soňky 90 gün niýe-de aslında 90 gün däl. Seredin inha men taşrakdan alaýyn. Ne seredin? Ekim bolany oktýabr bolýar watandaşlar. Oktýabryň 20'lerini açtım ben şunu. Şoňa çenli şu YouTube kanalym yapıp durdu men monetizasiýa. Şonu 2000 oktýabryň 20'sinden soň 105 euro, noýabrda 417 euro, bulay 389 euro, dekabryny bugün 30, ertir 31. Gepin tümügi inha soňky näçe günne 60-70 günne watandaşlar 70 günne 896 euro ki men watandaşlar bilýäňiz ne montaj edýän, ne kesýän, ne hiç saatini da seredem. Mokalýanyna gün goýýan nemeni videony YouTube kanaly. Sizem mysal üçin aýdal bir talantyňyz bar, aýdym aýdyp bilýän bolup bilersiňiz. TikTok'da aýdym aýtdyňyzmy? Efir açdyňyzmy? Alyňda YouTube'a goýun. Ya da
güllürt bilýäňizmi? Güýçli talandyňyz barmy? Şo tarapyňyz bolanň danym hem halkyň sevgisini gazanyň hem YouTube'larda goýuň danym şeýdi prosmotr alyň, podpisçik alyň, ösüň watandaşlar. Ýani hukman yeketäk eklenç çeşmesi PK ýaryş bolup galdy da şu Türkmenistanda. Onam gaty gülkünç çağdaýda iderleýär. Ay nämeler etmediler ay şonda daýyn pul gazanjak bolup, jeton aljak bolup. O balaňy çykar diýse balaňy çykaryp duranam gördük. O bu taýyn ýakan ýert diýse ýakan ýertip duranam gördük. Hemme zady gördük ýani. Ol biziň türkmenstanlaryň şu özüm esasanam şu Merkez Aziýa diýär şunu. Yani yok vatandaşlar şeydik görün, Avrupa'da baý döwletlerde beýdip görün, yok vatandaşlar. Bulan biziň aslına seretsen çökünlüğümüzü görkezýär da. Muny kanyesna berdim koýmaýar, kabul etmeýär. O şeýa olaryň pulken, olar çökenok da olar halky adam diýen hatadan ok. Gepin tümegi men ýene şol nemeleriň hemmesini görkezäýsem kem şutaýda şulara görkezäýin men size. Ina şunam görüň serediň, ina şutaýda goýan videolar. Biram şuň bir gowgady bar. Giýje ýatyp durýan şu prosmotrdan ol pul kazandyryp dur ol watandaşlar. Ýani ina şu bu BSG'si her müň adama 1.45 berse, muny müň adama 4.36 berýär, muny 3.47 berýär. Ol şu aýdýana görýän ýurtlara da bagly ol. Ýöne ina şu taýda gazançlaryny görkezýär watandaşlar. 72 euro, 62 euro, 47 euro, 46 euro. Ki şu videolar ýüklenmek kän bolan ok watandaşlar. Ýani belki bir ay bolundur da imkan geçse bir ay bir yarım aylık videolar şulan köpüsü. Ýöne ina Gurwan Gulyn Körkönü Nazar Recep'in biznesi bu bir ýyllana mümkün video. Watandaşlar henidem dur bir ýyllana mümkün ýöne ýaňra açdym şunam 32 euro şu beripdirdiň. Näder ediň? Ina şu 32 eurony beripdir şol. Yani öňkü videolarymda reklama giren üçin reklama gelip durýar 10 euro, 5 euro, 3 euro, 2 euro watandaşlar. Kanyesna siz onu dollarda da saýlap bilýäňiz. Ýöne men muny näme üçin görkezýän watandaşlar? Muny ýekece de YouTuber size görkezmeýär. Ýekece de Türkmenistanda şu arada video çeken adamyny men görmedim şuňa çenni. Näme üçin paylaşsak halkymyz kyn ýagdaýda dämi? Günlük däl watandaşlar. Ol prosmotrdan alýar. Yani şu wada çenni duran prosmotr şol. Ol intak açyk durmy. Şol videoları bir görse ýene maňa gazandyrmaga dowam edýär. Bular ýalak. Ol giýje ýatýan watandaşlar ýertir turýan olun 70 euro, yani 40 euro bolupdyr, 70 bolupdyr yani. Gün geçýär 3 5 gün soň seredýän olun 150 bolupdyr. YouTube şonu ýalda. YouTube esasy birinji başy kyn şoň, başynda bir müňe ýetirip bilseňiz, müň podpisçiga dogan garnaşsaňyz ha işte ben beter dersiňiz da. Müň podpisçiga ýetirip bilseňiz reklama saçylýar. Bir minimum 3 sanyk video ýüklemeli şerti bar. Boldy. Sen tagam 5, 10, 20 ýükle bermeli oňa. Esasy içi bolsun, içinde gyzykly temalar bolsun. Näme bileýin, mysal üçin 5 vilayata aýlanýanmy, halkyň arasynda gezip bir gün munda Ariel Reşke ýalak mysal üçin bir gün Balkana gitdiň, Balkanda hiç kim tanışsyz 100 manata ýaşajak bolup görýänmi, 200 manata ýaşak görýänmi? Şonu video çekip düşündirýänmi ýa başga özüňçe owadan ýerlerini gezelenje edip görkezýänmi ýa türkmenleriň dialekti bar. Dialektini görkezýänmi baran ýerinde? Özüňden başga ýene iki adam gerek. İki adam bolup edip bolýar şonu. Biriňe gezip görseň, biriňe gaplarynda kamera tutsa boldy da ne. İki bolup gazançyny paýlaşyp edip bolýar birgeden dat. Ki ökde etsen, yani 200.000 300.000 prosmotru men size aýdaýyn 200-300 euro pul berýär. 200.000 300.000 prosmotru alyp bilseňiz. Prosmotra gaty üns berýär ol.
Şu arada YouTube'larda bir giden videolar bar, başka dillerde kanyesini, Türk dillerinde de var, görüp bilersiniz. Menin paylaşacak bunun sizin bilen, çünkü Türkmen halkının ýagdaýy şu wagt kyn ýagdaýda goý güçlü professionalny YouTuberlarymyz döresin, TikTokerlarymyz döresin. Goý eklenjesinler näme? Menin käçim bole siýasat bolansoň, siýasat agyr mesele. Ki Türkmenistany meniň kanalymy görýärmi diýip azar berýärler. Men häzir hemmeňize bu ýol maslahat beriljek gel. Onu ýurdun içinde edibem bilmeýäňiz. Ýöne siýasata degmänem bir giden içi dolu manyly. Mysal üçin Türkmenistan ýapyk ýurt. Gaty köp adyma Türkmenistan gyzykly. Türkmenistan gyzykly ýapyk bolan üçin. Türkmenistany gezilen jedip görkezip bilersiňizmi? Gezilenjäni köplenç nime galýa? Gaty gyzykly galanok gezilenç birazcık bilemok. Ýöne bir ütköşük talandyň bilen bir zatlar görkezip bilmeli adamlar, özüňizi çekip bilmeli adamlar. Ana şol size köp prosmotr alyp bilseňiz, olum size eklenç çeşmesi bolýar ki, oň üçin siz belki de bar günüňizi sarp eden zok başlarda. Yani bir videonu çekip yasamak, etmek belki hep de bir kıvını wagtyňyzy alýar. Soňra YouTube'da durduk pul gazanmaga dowam edýär watandaşlar. Mende bar men onu şu açtaýda 70 günde 900 euro gazandyr. Ki Türkmenistanyň şertlerinde de bu pul 900 euro beýni 900 haçty 960 950 960 dollar bolýar ol. Nime öwürsiň? Şoň üçin pulum öz şoduňy yani şo tak bankowyska kartçyka goýaňa bankowyska kartçykaňyza watandaşlar şoňa goýuňyzdy şunu edäýmen bankowy kartçyka görkeziňizden soň size 2 günüň 3 günüň içinde 0,20 sent pul berýär ol. Ýanky görkezin bankowy kartçykaňyza sırada üýü beren ogony 2 gün 3 gün garaşyň. Onun şoşoda gelen, misal üçün 27 sent gelen bolsa, kartçykaň dowrulamaly, awtorizasiýa etmeli. Şonu 27 sent gelen bolsa, 27 sent geldi diýip ýazýan bolly kartçykaňy we siziň tasdikleýär. Kartçykaňy tasdiklatmak mesele däl, esasy Google AdSense hesaby açdyryň, ola mene şunu ýazat, onuň görkezini men size Google AdSense hesaby esasy şunu ýetdi watandaşlar, ol size poçta ýeberýärler. Nime? Bir minut. Men onu ýalňyşa açdym. Tak. Kamerany özüme döndüreyim birazcık. Google AdSense hesabı açmalı vatandaşlar. Menden kod soruya. Tak. Google AdSense'am görkezden adresiňizi ýeberýär ol. Türkmenistana yazman kanyeşne men onu maksat beremok çünkü näme üçin diýseňiz Türkmenistana o poçta barjak men onu bilemok yani. Barýdymok men. Şeredin vatandaşlar. Şeredin şular ýalyk. Google AdSense hasabyňyz gerek. Şeredin Google AdSense diýilýär şoňa. Şu hasaby açdyryňyzdan soň geçen ay 368 euro uğradyp durmaňa. Kanyesne o taýdan tutumam var. Tutumuna malya vatandaşlar. Yani men aýda näder 368 euro gelip durmaňa, ýöne aslynda 400 näçe diýdik ýani?
417 geldi. 417'den 368 olup geçer çünkü salgıt öyle kesip kalıyor şu taydan vatandaşlar. Amerikan nimeti. Çünkü bu YouTube Amerikan olan son salgıtı kesip kalıyor. Yani 417'den 368 geçiriptir. Elbette vatandaşlar yani 368 euro kim veriyor ki size? Yani böyle $50 kart veren var mı Türkmenistan'ın şartlarına? Ki 350-400 euro kazanıp bilseniz o bu pul. YouTube'da esası ünsör mevladınız biraz ol adamların şonun öz pravilesi var. Şu pravilesine ünsörün menin yankı çölleki bu Cuma çuyruğunun videosu var. Onu jalıva var geldi vatandaşlar. Benim kanalıma hiç tesir etmedi. Yönü her ayda vatandaşlar o ayda 350-400 euroya alıp pul kazanıp oluyor. Onun tek men üstümdeki yani işlememde. Men yönü adatı efirleme edip yönü YouTube'a koyuyorumda. Конечно, siz onu has içini doldurup men o zaman videolarım şeyle yartı ya. Çünkü men bunu bir kaptal koyup edemok da. Siz YouTube düşürüyorsunuz da olun. Ana şular yalak edip ekranı düşürüp edip biliyorsunuz. Polni ekran edip düşürün da. Kastı yukarı olsun. Onun videonun kapağı kapağını koyuyorsunuz da oğudan şu videonun içeriğini düşündürüp bilen nemeler koyun. Men bir sanak videolarımda yetişim yali. Ne içeriklerde men koyuşturdum ama şular yalak nemeleri yokman edin. Olam ulu teatir et yani şular yalak. Teredinle daşına şular yalak tuğruk koydum. Eşek satıp yurdallan mı dedim. Yani bunu yalak. Şunu yal nemeleri yaşayışına da bağlı o videolar. Vatandaşlar. Yine hashtag'da da para kazanma açık dip doğru öyle vatandaşlar. Görüşmek üzere. Yani bunu uygun değerlip verdi. Bu neyme video. Türkmenler dert tutarmaz. Yine de oturur. Bu maralın efiri şu tayda birazcık aydım dinledi olun. Şu aydımlar neme dedi. Aydımlar after sky area. Şonun için biz olaydımdan olurdan pul kazanıp bilen ok diyorlar. Yani bular yalak kıynamalar vardı tutnama. Yani şular yalak nemeler hem size ulu neme verip bilye. Yok mani tuğrukta edin teredin. Yani şolongam teret 20.000-14.000 pras motor. Telif hakkı var olsa yine şu tayda yazıydı vatandaşlar. Telif hakkı deyip. Vatandaşlar telif hakkı var olsa ya yeni olsa yazıyor. Men bunu ne yapşunediyən Goy Türkmenistan'da da illeştirmez pul kazanıp bilsinler şeyde YouTube pul kazandır yani bir kanal. Nime daha var. Men misal üçün bir kısanak nime de görpözcük size. Pul kazanyan kanallarda görpözcük. Olurum görün. Misal üçün Joy Hattab'ı men nereden tanıyan şol nime videolarını türmölüň videolarını gözlemde öňümden çykdy ol. El Salvador'un türmesini göreyim. Şon näme boldy şon bir eşitdim çünkü men bir habarlardan eşitdim. Şu türmedekiler näme denli ina şu video vatandaşlar seyredin. Ina şu video seyredin vatandaşlar. 87 milyon prosmotor vatandaşlar. Şu konkret nupulwadan bilýär şu videonun üstünden. Seyredin. Ina men şu videonu açtım. Sırada reklama girdi. Görüşümüz yani. Yine şu pul kazandır ya şoňa şol. Men akla basdyma. Bir mont. Ben sesini açayım. Häzir men size şulon nemesine mörköz yok. Hepsini kilitlemişler. Her yerde Yine. terör estiren iki çete. Yine bu kanyeşne bu seret türmeye giripdir. Şunu yükseli yurdun administrasiýasy gapyny açypdyr. Özi kakoýda bir YouTuber vatandaşlar, ütköşü adam däl. Ýöne prosmotory 87 milyon prosmotor vatandaşlar. Sizem näme üçin başarmaň şular ýazatlar? Başaryp bilersiňiz. Ýa bu bir nimeniň şu taýdan seredin nastroykodan dilini urup bolýar. Men size görkezjek bolýanym şu. Ses parçası diýär seredin vatandaşlar. Nemisçe dinlejekmi? Arapça, orijinali, Arapça ken
Bengalça mı, Xitayça mı, Xitayça, Endonezya, Fransuzca, Hint, İngilizce, İspanyolca, İtalyan, Yapon, Kore, Lehçe, Palyaklan dili, Malayalam dili, Portugalya, Rusça, Tay, Telugu. Şunu var ya bir yürütü kampanya diye vatandaşlar. Hani gelip Palyakça dinlek olan näýelik bolýar? Teraz wszyscy są w jednym miejscu. Hmm. To jest to, co zrobił prezydent Salwadoru. Zmienił cały kraj. Görýärmi? Przez dekady był światową stolicą przestępczości. Dziś stał się jednym z najbezpieczniejszych krajów na świecie. Şular ýaly ýene bir kasanak youtuberlar bar. Men görýänim aslında gat köpelip gitdi olar ýöne. Ses parçasy başga dile geçireli. Misal üçin aýty dile geçireli. Nemçe görülany. Nemçe näýeli? Seredim. Dieses Präsident, das ist Nayib Bukele. Er ist arabischer Abstammung. Seine Vorfahren wanderten nach El Salvador im frühen 19. Jahrhundert und er ist palästinensischer Abstammung. Sein Vater... Görýärmi? Yani görşüňiz ýaly YouTube'dan dünýäni aýlanýar ýanky adam. Dünýäni aýlanýar. Diňe şu YouTube'dan gazanýan girdisi bilen jaýam alypdyr, maşinam alypdyr, nemesine medip ber, gedelenjine medip ber. Yani durmuş vatandaşlar mensiz aýdan paýta ýymak bilen yer adarmakdan ibaret däl, şonu bilin wara. Durmuş diňe paýta ýymak bilen yer adarmakdan ýa-da bazarda galtak sürmekden ibaret däl vatandaşlar. Düşündiňizmi? Şonu size mecbur edýänler, şonu size şükür edin diýenler, sizi ýalňyş ýol iterýär. Men şu tarapdanam şu täze ýylyň boşawatyny sizi hem gözüňiz açaýyn, aýdynlataýyn diýdim. Belki bu zatlar barada ýekejede YouTube kanallarda görmersiňiz. Görşüň ýaly şularda meniň videolaryny görýänler vatandaşlar, videolary seredin. 298.000 prosmotr altyr ýa-ni 5 sagatda. Bir aýonky videosy 13 milyon, bir videosy 8 milyon, bir videosy 10 milyon, bir videosy 10, 11, 18, ana bir videosy 36 milyon. Adam robotlar, akıllı şäherler ve super arabalar Çin, Amerikan geçti diye 36 milyon prosmotr. Amerikanyň zombileri diye bir köçäge giripdir de şo taýdaky narkoçy bulaşanlar barada video çekipdir. 42 milyon. Öýdem bir 25 minutluk video goýýar. Bu da bolmaýan, 25 minut. Vatandaşlar, yani siziň edip biljekleri pul gazanmagyň usullary kendir ýadyňyzdan çykarmaň. Ana şular ýalyk YouTuberlary özüňizden mysal alyň. Şolary meňde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi gowum talipçan, näl jan tagmy? Şükür Allah, näl nuraga gowmy janyň sagmagam. Awa şükür Hudaýa şükür. Bu nimäni näme üçin ýarty edip görkezläy? Ýok. Düz bolmadymy? Arma özüň nähili? Ay gowy Allah şükür sağ ol, ýuwaş menem bar. Elhamdülillah. Hemme zat normalny. Ay bolýar. Yani men birazajyk YouTube barada, näçe gazanyp bolýanlygy barada halka birazajyk gözüni açaýyn diýdim. Çünkü bu zatlar barada hiç kim dil ýaranok, aýdanok, hiç zat bir birden YouTube kanallary bar, zatlar bar ýöne näçe pul gazanyp bolýanlygy barada köp güçde ýani maglumat ýok diýip pasaplayan türkmen diline esasanam. Şoň üçin men ýurdumyzda ekleş çeşmesinin bir görnüşi hukmunu geley vatandaşlarymyza täze ýylyňdan bir sowgat bolsun hem illeşsem-de goýşular YouTuber bolsunlar, TikTok'dan pul gazanyp bolýar, oňa usuly bar, ýöne TikTok'u pul gazandyrýan ýurtlardan kanal açmalarym. Şu taýdan prosmotrlardan pul alyp bolýar. Oňa usuly YouTube'larda ýazylygy o barada. Ene şular ýalyk maglumatlar bilýän zadyň paýlaşýan YouTube'da. Şo prosmotr alýar, o taýdan pul gazanyp durdyň. Gepin tümmek geri YouTube gatyr ulu gazan. Doňýar videolar görmek mümkin näme? Doňýarmy ki? Doňýar diýä.
Beh. Gözüm havarım yok. Näderim doň ýa-my? I'm heating the car. Şu wagt näil vatandaşlar? Oğlum şu vakt. Salam salam. Wa aleykümselam. Hoş geldiniz. Hoş gördük. Oğlum ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy? Tamam. Nur ağa. Ha. Taňa uradan wideoma gördüň agam. Hawa gördüm. Mene wara aýtmaly söz tapamak Nur ağa. Indi bular wara. Söz azatlygyny adamlaryň elinden aldylar. Onu soň indi biziň dinimize garşy uradylar. Ýanky ýalak doňuzlary repiden ulanýarlar. Seret ağam Kur'an'da yok zatdır. Diye ki Kur'an'ı haram değil diye ayette diye. İçiptirler diye. Allah Teala İçip 3 haram defa değil diye. vatandaşlar Türkmenistan hükümeti şu vakt adamlar dinsiz ve bilimsiz eştircek olup yürüyte haram ateistler ulanyalar. Men her kili adama hormat ediyen ol inanman bilir zat eder ol her kimin öz irk ve iradesidir. Yani onun edin inanmadığı için men ona jogapkärçilik çekem. O günü erde bir adam çıkıp da ol eyle değil. Gayta mara. Novu God oyuncu bilýäňmi näme diýär vatandaşlar? Diýär ki kim Novu God haram diýse, bolany okutlamak diýse, şo kapyrdyr diýär vatandaşlar. Munafykdyr diýär. Ve videosum şu wagtym duru özüm Türkmenistanyň içinde vatandaşlar. Siz bolsa bir video paýlaşyňyza, gelip size videony aýrtýarlar ýöne. Din, mukaddesimiz hasaplanýan dinimizi bir adam çıkıp yanlış saattir gurulaya ve bir adam çıkıp Türkmenistan'ın içinde şov aradı işte adaydan ok. Men bu sema dolun gelecek vizede çekecek. Sasyen bollar onun rağı bulur. Bak. Ey näme diýjek da Talip Seret onu sen Amerikadan seni çıkmaly, onu Türkmenistan'dan jogap bermeli illeşsemizem. Yani ni dinigem goramak kadagan bolsa, olam siýasat bolýan bolsa, onu bilmedim adamlar yani. Siz näme yani dine iýmek, içmek we tuvalete gitmekden ibaratmysyz? Yani nujele siz hiç satda görüşek gelsiňiz. Hiç satda görüşek gelmesiňiz yani diniňiz üçin görüşek. Ya mene şoň üçin wara Talip gerek bolsa etsinler diýen. Men janym ýakyp ýadadım dogry aýtsam. Gerek bolsa etsinler. Yani Türkmenistanyň içinde de özüne ýanky näme üçin dine garşy arkaň gürläbilýär danym. Näme üçin öz dinini goramak jenaýat Türkmenistanda. Onu. Oha. Oha, dinini goramak. Yani bir adam men täze biljek gel, ol bizim dinimizde yok diýse, ol munafyk diýdi onu menem dinledim da. Onu diýe dinimizde de yok, onu ýa-da diýip Kur'an'da da yok diye, pardon, Kur'an'da yok diye. Kur'an'da barda da yok diye. Yani sıfatından men bildirdi. Ulay doňu diýip bulup giden bir doňu karanlady. Belli mejan on başgalan pikirine, başgalan dinine hormat goýar. Diýär ki vatandaşlar diýär ki Allah Teala diýär Diýetme roza diýär ki şu günýä nigmat ba, bereket ba diýär, rahmet ba diýär. Gadyr gijidinim has öňden gelýän zat diýär. Hamaly täzil, gadyr gijidinim mühim zat ýalyk aýtdy vatandaşlar. Men şokda. Türkmenistanda şular ýalyk zatdyr gurulýa we hemizem türme basanoklar şol adamyny. Ey vatandaşlar, wallahi diýän şular bar islam düşmany şu hökümet, şu rejim. Gaty o wideolar inşallah hopuňa müsünden düşük Türkmenistandaky ol dini gorap beren ol ol Wahabi, bul Wahabi zat tip çıkıp ol Bey Muhammed Alanadar we Kur'an we sünnet boýunça gurulaýady. Şo ýaşulara garşy çıkıp her kilik videolar edýärdi. Çıkıp gurulaýadylar, adamlara çağırış edýärdiler. Bul Wahabi girmeýän diýip ýöne özleri. Seredin vatandaşlar, bir haramzada hakyky. Şu haramzadan agdyny ýumdur bilen oklar vatandaşlar. Ýoksam Ded Moroz diýär ki Allah Taala gelýär diýär. Şo Ded Moroz ýa Allah'nyň bir Allah Taala yeri düşýän ýaly edip aýtdy. Näme o subhanallah. Şumy biziň eýe çykyşymyz dinimizde? Şumy biziň mukaddesimiz, ynanjymyz vatandaşlar? Näme edip böyle o bu Türkmenistanyň? Men şokda wallahi diýen vatandaşlar şol ýalak zat men ömrümde eşitmedim. Häzir wara lüboy bir musulman adamy getirip şonu dinleseň, men şonu alymlara görkezdim. Ey agyny açyklar o. Näme üçin bu dini işlere jogap bermedi diýe. Türkmenistanyň oturup öýden şu zatdyr diýe vatandaşlar. Hökümet barmy ýa ýokmy? Men görkezek indi kefirde zatda hökman men dar etjek muny. Bu temany men ýöne goýmaýan.
Son gelen men yanıma padşah Hudaý tarapdan saýlandy. Näme o padşah Hudaý tarapdan saýlanan bolsa, onda näme padşah şu zatlary ýol bermelimi? Oo. Nöwmete garşy diýip düşünýän men şunu. Bu taýda da bir ýerdir. Inni, bir münçik ağam, seredin vatandaşlar. Belen bir nöwmete garşy diýip düşünýän men şunu. Täze ilimi, meni horadylar, men şu hakda hiç düşünjämem ýokdur eken, ýöne. Onu şunu bir aýdamda täze ilip ömrümde garaşylyat da aýal baba gelýär, esni gurçy gelýär, padarky berýär, welkidi çagalan baryň arzuwy şuda. Şu adam gelmegi bir Hudaýyň gelmegi diýip düşünýän men. Aýal baba ähli ozoklara gelip bilen, o da bir wagtda bir iýjan dowamyny ähli gelip bilen, o da şu Allah Taala bir adamlara teşrif edýän, gelip ýeriň ýüzüne düşüp bir rahmet günü bolmaly şu. Ey vatandaşlar, İslam dini haça bu fundamentalni bazı ve dini bar adam, şunu adamlara näme etmeliligini bilýärmi? Görüň o vatandaşlar näme diýip ber. Aýyl wawany Allah Taala bilen deňep ber. Subhanallah. Vatandaşlar näme molla Türkmenistanymyz o? Hiç kim yok mu dinimiz o? Näme üçin şu zatlara hökümet ýol berýär? Hani dini işleri? Näme üçin hoplyk şu zatlara sereden ok? Adamlar dini uýady, basýaňyz haramzadylar. Näme üçin dini ýok zatlar çykyryp aýtdy? Bu kapır doňuz haramzadan gurulýan zadyna seredin o. Aýtýanym men bu çemany ýöne goýmaýan. Görüň siz vatandaşlar inşallah indiki widiýamy seredin gara. Gaterwet haramdan maçyt etjek. Bulen täkiş dowamyny görüň siz o. Täzir gadyr ýejidenem öňgelýär. Ay ol has bereketli zat bir agzyny gurulaýyşyny görüň o vatandaşlar. Oo. Ay näme diýjek Talip? Bizde ateist kafir köpeken abi. Bize bir wagtlar çağa ortlara kafir diýdik. Şolar kafir bolýam diýdik. Yok, Türkmenler de yani kenar kafir. Ya oğlumlar siz İslamist değilsiniz da bir mınt bir dadayda. Revolut, seret. Причём islamist? Причём islamist? Bir din bir adamın mukaddesi inancı. Sen bir adamın inancı bilen onun Almanya'da demokratik yurtda yaşayan goýdaşynan ol öz pikir öz nemesi. Bolýa. Amerika'da yaşayan. Bolýa dostum dinle. Bolýa dinle. Bolýa aýt bolýa. Näse Amerika'da yaşayan dogrydanmy? Sen şular kanun we bratok sen daşynan yenanan istesen saçyn Hudaýynyň istesen ateist bolýan şu kanunlar bolmasaň bolýa diýe. Şeylik adamlaryň arasyna gatnaşyksa bilinedildi. Inse ýanky diýen adam näme diýse şo, niçin ol on dini. İslam dinine ýaz. Yanlış dost. Men şu wagt şonuň inancı barada bir söz etdim mi dost? Men näme diýdim? Her adamyň öz erk we iradasy bar. İslam adam täzili beller, İslamiýan adam bellemez. Oňa men jogap beremok. Ol iň soňuna kassaň soňuna barýan bilen töleýän aýna şolam kıyamet günü baranda her adam özüne jogap berjekdir. Ýöne bir adam çykyp dinine ýok zatlar adamlara propaganda etse onu men jogap bermeli bolýan dostum. Bilýänmi şoňa? Ol söz azatlygy däl dost. Ol dine hyýanet etmek. Dinnäki ýok zatlar aýtmak. O näle bolýar söz azatlygy şol? Yo Talip, bu bloglaryň zatlardan habary ýok. Bloglaryň videoň öňüni görün, däwalmy. Sen ýanky videoň başyny gördüňmi dostum sen? Ýanky videoň başyny gördüňmi? Şoň videolaryny görýän. Videoň başynda bir musulman ýaşul adam bir gürleýär, bir adam gürleýär dini barada bolýan. Şonu goýup şoň üstüne kommentiýer edýär ol. Düşündüm. Misal üçin şoňul alaş ýany yer maýdanyna bir mınt. Yo, bir mınt alaş ýany yer maýça ýany media. Olonga çekende bolýar. Diýär çekemizde bolan. Ya da dini kitaplar diýär. Bizäl adam tarapyndan ýazylan ýa belli ýylyň dowamyna diýär. Ay dostum. Alaş. Teret, dinle bir minut. Men sana aýdýan ki, meselem seniň bir nälisem kam. Mukaddes aýan zadyň, sen inanýanmy Hudaýa? Awa. Hudaýa inanýan bolsaň, peýgamberde inanýan dogrymy? Bir adam çyksa diýse, meselem diýse, ay arak gadagan däl, haram däl diýse, näle haram däl? Teret, arak barada 3 tapar aýat indi. Arak bar, o zatlar barada, alkogol barada 3 tapar aýat indi. İlkinji aýat indi ki, ondan dar etmeň diýe.
ondan ziyanı köptür diye. Yani günü haram edilmedi. Yuvaş-yuvaştan ettik Allah azze ve celle. Adamlar birden köfençlüğe düşmesin deyip 3 ayet indi. İkinci sapar deydi. İçkili olanda namaza kolaylaşman deydi. Üçüncü sapar konkretni qadağın edildi, haram edildi. Bu adam çıkıyor diye yok olur ya zat yok diye. Ujeferet yalan informasiya paylaşıp otuyor. Kur'an'ın hakkı zadı yalanlap otuyor. Ol inançlı bir adamın svitoyu oluyor dostum. Bilmeyen adamların sen ters yolu iteryan. Ol bilýän näle uly jenayet. Mesela men Amerikada şu haram zada bolsa men şunu suda berip bilerdim. Sen näme meniň inancym bilen oýun oynajak bolýanmy? Ýöne Türkmenistanna Şunu düşünemek men, şunu düşünemek. Näme üçin bir adam senin dinine, senin inancına video çekende bolýa, ýöne haçan şu inancına uýan adam, şu dinine uýan adam şoňa atwet video çekende bolanok. Näme üçin şeýle sizin düşünjäňiz? Dünýä esasen dünýä paradlarda var şu. Dünýä paradlarda şu atykmaşda hukuk berilen ýaly şolary. Yani janda onu men näme üçin ol dini uýup gör, men özüm musulman diýip görn, onu men samsyk bolýanmy ýa onu men näme bolýan? Bir jogap bermeli, ora bir jogap bermek hakkı bardyr ha. Şol Türkmenistana berip bolan o şoňa. Ondan daşarym. Olaglan öz pikirini aýdýa. Pikir däl dostum. Pikir däl, kanun wa. Sen näme anansaň anan dünýä we döwletde ýaşaýan. Sen videonu gör şolda kansa videonu pikir däl ol diýär ki yok diýä olar ya zat diýä. Yani bar zaty näme diýip yok edip bilýän. Teret in soňunda diýen zaty bilýänmi? Durayda. In soňunda da bilýänmi näme diýä? Kim diýä şuňa garşy gitse diýä, kim şu nowgot bellemek bolanok diýse, şol kapyrdyr diýä, münafykdyr diýä. Meni kapyr bolýan meni şu nowgot aslında İslam boýunça bellemek bolanok diýsem, ha? Şol realyk bolýarmy? Nirde näme esasyny aýtdy ol? Tekfir edip otyro. 2 milyard müslüman adamy ýeriň ýüzündäki kafira çykaryp otyro. Sen habaryň barmy şu zatdan? Hani? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam belledimi? Sahabalar belledimi ya da 4 şariýarlar? Haýsy 4 mezhebiň alymlary şolar şkolaň 4 tane şkolaň haýsy bir aýtdy şonu? Näme o siz o bilmeýän gurulaýan? O bilýän zatlaryňy aýdyň sana. Bilmeýän zatlaryňy goşurmaň olanlar gaýrat edin. Şular adam 100% günäkär. Biz şoňa kanun esasyny çäre görmeli hökümet. Eğer de hükümet şuna çare görmese, bana gelip aytman vara Türkmenistan'da Müslüman padişah badi. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Ve aleykümselam. Oğlan yekizim şu kemal uzaklara verayna. Kim gurlayan olsa gurlasın da kim sonra verdi? Teret yankı revolüsiya yankı adamın gollayan diyara. Sonra verem de o gollayan ni dinleyen şon niye? Ne revolüsiya yekece sonra cevap ver. Yankı adam diye bir ican dowamında diye hem hocalıkları diye ayaz vava aylanıp sowat beriya diye. Hey kelläňe sağyan zatmış olsan revolüsiya cevap ver şoňa bol. Başka iş de sonra verecek gelmen. Men aylan kavar ya gariplan kavar ayaz vava. Gurrunun doğru ya da yanlışlığı var da seman açamak. Men aýtýan yankı öz pikirini aýdýa diýen. Öz inancı aýaz baba da pusum inanýanlar diýen. Şollay da pusum Hudaý diýip aýaz baba inanýar diýerler. Ýöne ol şoňa da inanmana hakkı bar diýen. Diýen ýurdun konstitusiýasy gadagan edenok dünýäwi döwlet. Bolýa onu näme üçin Türkmenistan hökümeti biri çıkarıp video çekenini paylaşanına günü barıp ayırtýarlar bolýym. Ýöne din bardy. Peret, vatandaşlar Türkmenistan'a iyi yaşap oturan adamlar. Siz bir video çekip adamları namaza çağırıp bilýänmi? Vatandaşlar namaz okan, Allah'dan korkun, kıyamet badır ey zat diýip çekip bilýänmi? Erkek görseňiz aýdyň şu wagt çekip bilýänmi? Çekip bilmeýän. Çekip bilmeýäňiz. Bu adamın kırem bolýar, bu adamın davet edýär dost. Evente. Davet edýär bu adam guruluşy bilen. Dogrymy? Ve bu adamın arkasynda hopsuz kullukları durýar. Muny gurulutýanym hopsuz etdirip otyr şunu. Vatandaşlar görýänmi biziň dinimiz elimizden aljak bolýarlar, ýanky doňuzlaryň üstü bilen.
Doňuz sevilen dinimizi elden aljak bolsaýlar. Biz eýe çykmasak ýurdumyzda bara, bular bizim dinimizem erti çağırymızam hemme adam dininden aljaklar. Şuna karşı töweş etmelibiz. Allah hakkı üçin vatandaşlar. Men hiç açan dinimi ayak astına bermeyen hiç kime. Men bar yerimde men dinimi koran. Ölmelim olsa, ne etmelim olsa ederim. Yöne yankıyalık domuzlara hiç açan ruhsat bermeyen. Yöne erde siz şu cemiyetin içine yaşayan morsanız ve şu sesinizi çıkarmayan morsanız siz hem şu cemiyeti koşulayanız vatandaşlar. Allah'ın gazabı hemmenize inecektir. Çünkü Allah-u Teala önkü kavimlere bir adam için bütün kavmi helak edendir biliyorsunuz şunu. Dur. Koşuş burmut men aýdaýyn taýda teret. Sen on ýaly çuňur nemet. Men şuňur aýtýan çünkü men inançlı bir adam. Men inançlı adam düşünýänmi? Düşündüm. Sen hakda gurlaşaly. Burmut senden mysalary saňa düşündirjek golaýyn menne. Sen New Yorkda ýaşaňa dogurdam. Yok, Pensilvanya'da. Göçtüm New York'tan ava. Tere dapusun bir giden narkomanlar var, bir giden ateistler var da hatta men dinim gorajak diýipden şolara bar bir da diýbilen ogar o. Näme üçin diýbilemok dostum? Eğerde bir adam gelip İslam dinine hakaret etse Bizim şonu ve yani. İslam barada Garaş dostum, Aýty bir adama İslam diýelim. barada. Men bar yerimde aýdyryn şonu. Men bar yerimde. Men bar yerimde aýdyryn. Eğerde meniň ýanymda bir adam İslam barada ters aýtsa men şoňa töweşerim soň geçenni. Ýalyn zatlar aýtsa, Allah'ıma peýgamberime dil ýetirse, wallahi billahi janymy gurban ederim ýöne men töweşerim şoň bilen. Sen näme diýýän dostum? Edip bilmezsin. Sen kim o ben edip bilmezsin diýer ýa-da. Sen kim o? Sen kim? Öz inanýan, öz inanymyň bilen boluber. Men öz inancym bilen bolup otyrmyn. Indi sen näme diýjek bolýan? Indi sen näme diýjek bolýan? Ne İslam barada isteňäň aýtmaly. Ana gowsora werdin. Iň soň koşa diýjek bolýan adam aýdaýnam. Sen o din tarapdan gaty onýal gidişme aktivist bolup düşünýär. Men gidişe o dost, men gidişe. Näme üçin men gidişmeli? Näme esasy men gidişmeli? O meniň mukaddesim. Sahawa ya sen o religiozny peýgamber. Men sahawa däl, men musulman. Men musulman düşündiňmi? Men musulman düşündiňmi? Inancıň oňa hiç kim garşylyk görkezenok. Sen diniň inanýan musulman. Näme gurulap görürsün aý sen men düşünýärmi? Näme gurulap görürsün? Türkmenistan'da ýaşaýan ikinji Hristiýan özüni kemtide öýdýärmi? Ya üçüncü Katolik ya dördüncü ateist. Men saňa aýdýan ki, düşün bir zada. Men saňa aýdýan ki, eğerde bir adam gelip meniň ýanymda İslam barada ýalňyş bir zatlar aýtsa men şol adamyň agzyny ýumduraryn diýen, düşdüňmi? Düşünýäňokmy ýa sen ýa? Näme barynokmy? Sen ýanyňa bar paýdan ogul. Sen ýanyňa bar paýdan. Meniň öňümden çykdy o internetde. Kaka razniца o? Näme gurulap görürsün sen o fistaşka wan beýninde? Sen gaýta bir çykan adamyň ka sen ýalňyş diýýär. Türkmenistan oturýan 5 milyon halkymyz bar. Näme üçin şonu dini ulamalar, dine seretýän guramalar şoňa çäre berenok? Men şoňa aýtdym. Çıkıp bir ağız wagt berýänler bar, aýmyrat bar, zat bar çykýa, gurlaýarlar, zat etýärler, videolar internetden doly. Näme üçin şular şul haram doňuza jogap berenoklar o? Ha? Dostum, seret, eğerde sen, men öz enem atam daşy, meniň öz enem atam. Eğerde İslam'a karşı bir zat diýse, men dostum, lüboy wagt enemiň atamyň wagt edin. Assalamu alaykum. Lüboy wagt men gurlaýan dostum, düşünýärmi? Eğerde men şu zat aýtmasam, mena enem eğerde atam. men dinle, eğerde men eğerde meniň tarapynda bolar. sen ene ataň tarapynda boluver dost. Ýöne men eğerde enem atam İslam barada ters diýse men olar hiç açan garşyna giderim. Çünkü hak bolan din İslamdyr. Sen gitme dost. Sen özüňe jogap ber. Ýöne men şuwun edilen zada köpçüliklerin ýetýär şol ynançly adamlaryň göwüne degip otyr. Bilýärmi sen näle agyr degýär şu zatlar? Sen ynançly däl dost, sen musulmanlygyna da şüphe duýup otyryn, bilýärmi? Çünkü sen şu wagt şu adamyň ýawny küfür edip otyr we sen küfür gollaýan bolsaň, onda sen hem kuffarsyň dostum meniň üçin. Yok, men saňa samnyen edýän. Stop sen. Sen maňa samnyen edip bilmeýän. Nämen esasyna sen maňa samnyen edýän. Men taýşyn erti birden birde bolaýan sen ýa islamistler gelip ýurdum. Menem sen ýa islamistler aldyrmaýan. Görüşür sen ýa islamistler bilen. Men nämen islamist meniň. Men ne öýüň alyp barsyň. Maňa adamlar bole demokratny, liberalny adamlar gerek. Dinle ho, men demokratiýa diýmek dostum, demokratiýa diýmek Kur'an'a kızat yok, bardadı yok diýmek değerler dostum, düştün mü?
Kim Men Kur'an'ın bir yok, ayetini inkar etse, bir harpini, Kur'an'ın bir harpini kim inkar etse ol kafirdir. Berde diye ki haram değil rivayet diye. Näli düşünür men sana men bilemok sen imbetsil diyen var. Düşünmok Kur'an näme düşündüren. Gıyfı oğlum. Wala Düşünýän adamlara. Cemiyette nähili doğru yaşamanın öýrede ýöne. Yalnızdan farkı şoňa taýar däl. Yok. Kun şoňa taýar däl. Bolya bir minut dinle seninle. Yine sen men dinle. Häzir näli düşünürsem kam. Eğer de seret sen çıkıp Amerika'da berde meselem gelip aytsan şuýda ine İslamda bular ya zat yok, ele zat yok diýsen, bu adama kanun esasına suda berip çäre berip bolýar. Näme üçin bilýärmi? Sebäbi Amerika'da her bir adamyň inançyna hormat goýulýar. Düşdüňmü? Bäri demokratik döwlet. Aten Türkmenistan döwletiň demokratik hataplarına ýöne bir adam çıkıp isleýän zadyny gurlaýa we hökümet şoňa hiç gelip çäre berenok. Näli bolýar şol? Näli bu demokratiýa bolýar dostum? Näme demokratiýa diýmek? Kur'an nakı bar zady yok diýmek mi? Ya da Allah Taala'ny bir jet maroz edemek mi? Meniň Allah Taala'm jet maroz däl, düşdüňmü? Adam düştü. Düşündüňmi ya düşünýäňokmy? Aýdyp bolduňmy? Men islamist diýip näme esasyny men islamist? Näme men adamlary bıçak bilen dine çağırdymy? Ya şu wagtda çenni dinle de. İslamist bolsaň bıçak bilen dine çağırýan bolýarmy? Ana näme bolýan sen islamist diýip sen radikal diýjek bolýan maňa. Sen maňa radikal diýjek bolýan ýaňdan beri. Näme esasında sen şu wagt islamist diýip ony erwet ýalet görkezek bolýan sen? Näme esasında? Men erwet ýaly görkezek bolamok. Sizin fantaziýaňyzda erwet ýaly görýär. Yok. Sen teret. Men diýen ki ya şu wagtda çenni meniň aýdýan wagtlarymda bir ýedek bir adamlara zorlukly ýa-da nifret içerikli gahar gadap bilen çağırış edenimi gördüňmi? Sen onu edebilmeýän. Bu platforma. Men onu etşegen bolamo. Onu näme esasyny sen maňa radikal diýjek bolýan, islamist diýen. Radikal diýjek bolamok. Ben öňkü diýen adam ýatdan çykarma, men sana gaýtalap bereyinmi onuň öňkü diýen. Gaýtala, daway gaýtala. Men aýtdym. Siziň edýän işiňiz aktivistlik. Siz edýän işiňiz bilen bolmaly. Siz her bir aýdan adamyň dini pikirine ünsürp bermeler, sana diýişler ol. Men sana 3 tapar aýtdym ýaňy. Men aýtdym ki, bu adamyň öňce istese daşanyp bilen. Yok o dinle sen beni dinle. Men seni kän dinledim. Sen paftorda repeat'te gaýtalap otyrsyň. Men sana diýen ki, şula adam daşanyp biler. Men wideoň başyna näme diýdim? Her bir adamyň öz erk we iradesi bar. Täzil isleýän adam beller, istemedik bellemez. Ýöne Allah Taala'ny aýaz baba bilen deňemek. Ola birinji küfürlük. İkincilik bilen arakda haram däl diýip aýtdy. Olam ikinji güne. Üçüncülük bilen hem musulmanlara kafir diýe. Münafık diye. Onunla bolya tabiinler, sahabalar hemmesi kafir bolya, münafık bolya auzubillah. Ha? Şeýle bolya. Ben dinleýär da bolmasa başyndan dinlesin, belki başyny dinleýänler olur. Şeýle bolýarmy dost, men helle mer gyr otyrym, sen düşünýäňokmy maňa? Sizden men düşünýän sen aýdan dinle meni. Ýekajamyň sizden adamlaryň garaşýan däli, garaşýanlygy biz maňa adamlar garaşýan bilen. Sen maňa bilenok dostum adamyň näme garaşmaýyn adam razyçylyk gözlemok men Allah razyçylyk gözleýän. Eğerde gerek bolsa bütün adamlar garşyma çyksa da men hak haýdarym düşdüňmü? Gurrun hak aýtmak bar. Men hak aýdyp otyryn şu wagtda men hak aýdyp otyryn. Din hak bolýar da istina eti ýylyş istina zgilon loş. Hak aýdyp otyryn. Bu adam loş ýaýradyp otyr, ýalan ýaýradyp otyr. Biziň dinimiz barada. Näme gurlap otyrsyň o? Bir munçuk revolüsiýan şuňa jogap bersene. Muhammed Peýgamberiň erkir üstünden alagadan purkol tutdy, aýdalýan kadam gidäjek zady. Erkir kun İslam dininiň üstünden purkol tutdy. Olar ýazatlar etdi. Onu da şodam oturjakmysyňyz ýa-da oturmalym biz onu jogap bermeliyiz. Bu adam o gollap otyr o, ýanky kuffary gollap otyr. Ýanky kuffary gollap otyr. Sen näme garaşaksın? Türkmenistanyň sen ýalaklar kän? Ýöne. Bizim kıyalak Müslümanlar Allah'a iman edenler, Peygamberi siylap söýenler köpdür. Düşünýärmi? Biz köpdür sizden. Düşünýärmi? Şoňam ýatdan çykarma. Hiç açan siz Türkmenistan jemgyýetini ateist edip bilmersiňiz.
Näme etseňizem Allah nuruny tamamlajaktır. Biz Müslüman biradamlar, düşdüňmi? Inancymyz bar. Ne Gurban golyň, ne milli hopsuzlyň, hiç biriňiz şu zady maksadyňyzy ýetip bilmersiňiz. Gerek bolsa janymy ortaga goýaryn, ýönüşdirden töweşen da kansa. Aktivizmi gapdaly goýaryn. İslam barada gurlan gerek bolsa, düşdüňmi? Çünki adamlar iň ýa-da gerek zat olaryň dinidir. Kur'an-ı Kerim dinle Allah'ın qadağançılığı değil. Kur'an-ı Kerim это ясный руководитель для человека, для его жизни. Adamlar näl ýaşamalyny öwretdi. Bana sorun gerek gel. Bana sen sorun gerek gel. Men elhamdülillah, men Allah Teala'nın kuluyum, Müslüman men. Owa näme sorun var? Kur'an'da näçe tane Kur'an Selim ayırmayda näme beýtdiň aýany? Ayırmayda o bolýa da näme ýani şaýda pikir alnyşyk bolup durdy da näme üçin beýdiňiz onu? Vatandaşlar, bu lentak hiç men size bir zat aýdyn. Şu wagt Türkmenistanyň içinde ýürüýte adamlar, gruppalar açyp otyrlar we şu gruppada ýürüýte izdiwaç edýärler. İslam barada, Müslüman barada oturýarlar, prikoluşýarlar we muny etdirýän milli hopsuzlyk vatandaşlar. Men size seriýoz aýdyp otyryn, şunu gollaýanlarym. Ýankyny gollaýan hökümet gollap otyr ýankyny. Birleşen adamlara ateist etjek bolýar, inançsız etjek bolýarlar vatandaşlar. Biziň mukaddesimizi, dinimizi elimizden aljak bolýarlar. Wallahi vatandaşlar, Allah'ın gazaby injektir başymyza. Siller gelip otyr Türkmenistany görýäňiz de bu ýöne bir zat däldir vatandaşlar. Geçen tariha terediňiz de sahabalar döwrüne ýaşanyny, yer titrenni Ömer radiyallahu anhu näme diýdi? Eğer de diýdi günah etmeni terk etmeseňiz men sizi terk etjek diýip adamlar aýtdy. Biz eger de şuna köpçülik boýunça jogap bermesek vatandaşlar, wallahi billahi Allah'ın gazaby injektir başymyza. Ýatdan çykarmak şu zady, Hudaýdan gorkun o. Ateist bol, sen zat bol, men hiç ýeňe de garşym ýok wallahi. Meniň ateist gatnaşyp gören oglanlarym bar. Efiri görýän oglanlar bar. Olar bilen hiç bir sapar gruby etdimmi? Hiç açan men etmedim. Ýöne meniň dinimdäki bar zady adamlar ýok diýip aýtsa men onuň bilen düşman bolan vatandaşlar. Eger de din ulamалary içindäki Türkmenistanyň dil bilmeýän adamlar bilmeýän bolsa onu Allah belaňyzy bersin. Şuňa garşy görüş bilmeýän bolsaňyz Allah belaňyzy bersin. Berer inşallah. Çünkü siz Allah'ın dinini gorap bilen o. Vatandaşlar, men isteseňiz maňa näme diýseňiz diň ýöne dini galyp gelende men hiç bir adama gerek bolsa söwüşüm şol adam bilen. Men inançly bir adam, hiç kimiň inancymy deýmäne ruhsat bermerdim vatandaşlar. Hiç açan men ruhsat bermerdim. Bilýän adam aýdar, bilmeýän adam bilmek diýerim. Ya bir zat ba vatandaşlar, yani aktivist bolan bilen ya da demokrat bolan bilen adam hukuklaryny gözläni bilen onun dini ýokmy yani, onun inancı bolmaly, ol dinsiz bolmaly. Yani sizin isleýişiňiz ýaly bolup bolmada, yani her kimiň öz inancı bolup biler. Näme üçin biz din bilen siýasaty garşdyrmaly diýemiz ok esasda. Din bilen siýasaty garşdyryp Türkmenistany din bilen dolandyrmaly, şeriat gelmeli diýemiz ok. Biziň diýen zadymyz ananma jan nogon gawar bol dowlatyň düýbüne gitýäne hormat goý. Häzir biz şular ýalak ses çykarmasan ýanka adam İslam dininiň üstüne siýjegem şol taşşagam şol men sana 100% aýdyn. Olýan dinleň ýanky dowamy dinleň vatandaşlar, dinleňni. Inni kapyr diýen musulmanlara, inni biz musulmanlar, inni biz üçin şol näme şoň ady? Inni bize bolanok da bellemek. Yani biz belleýändik şunu. Bize ne peygamberimiz belleýäpdir şunu, ne sahabalar, ne de 4 şariýarlar. Ne Hanefi mezhep, ne Şafii, ne Hanbali, ne Maliki mezhep. Ýöne bu adamyň diýenlerini seredin vatandaşlar. Kapyr diýär o, kapyr. Inni sen täzir bellemek bolanok diýsen kapyr bolýarmyşyn vatandaşlar. Seret. Bilemde ok bular niden alýapy alamy, niden alýapy düşünjäni. Bir döwletimiň kanunyna, döwlet derejesinde beleni ähli ýurtlarda ähli ýerde diýdiler. Niňe bir ýerde Türkmenistanda däldiňe ähli ýerde diýdiler. Şu zatlara garşy gelmek, bu zatlary ýerwet görmek, bayramçylyk günlerini, ähli kişiň dowa diýeli günlerini ýerwet görmek, bu adamyň öz fıtratyna we ýahasyna we bular negativlikden şu ýere garşy gitmekden lezzet alýarlar, ýere garşy gitmekden lezzet alýarlar. Oğun bir feyuğun, oğun bir çağalan şahatlığının, oğun bir ehli musulmanlar, kapırlar, diptaat yok, dünyanın ehli dinler ediyor. Dinen Hristiyanlar değil, ya İslam değil, bütün dünya but paradan başlayıp, kiliseden başlayıp, o paranına sendi.
Tapawut yok. Nirde näme dozy yerin gözündäki bayram onu bunu ermede yoruyan adamın özünün zındıktığını, münafıktığını kapır denmeye gılayet bilen şunu. Adamlar şunu... Tekfir ediyor o vatandaşlar. Tekfir ediyor. Kapır diyar o. Gözünüzü getirin. Münafık Kapır diyor, münafık diyar o. Kim o bula haramzada kapır diyar yal bize o. Ey neujeli şu derece pesellik mi vatandaşlar? Şu derece iyice düştük mü? Ay ata-babalarymyz musulman däl ýaly da özümüz alyp barşymyz bir hili. Vatandaşlar şu adamlara özü däl şunu gürletýärler o vatandaşlar mesle aýdyp otyr bunu milli hoply getirip otyr. Biz şulara aýdyp otyr aýaga almasak biziň dinim elimizden alyp otyr bu haramzadalar o. Selim dip moderatorun var emmekşin blog edýär meňem Hasan blog etdi şo var arkadaş şo haramzadan aýyrsana moderatorlukdan. Gutçy Hasan blog etdi ýani. Selim blog etmäýden hem şunu diýär şu blogu men islerim o aşağı. Şo Selim aýyrsana haramzadany. Arkadaş şol 29 levelle. Он Turkmenistani сейчас, он Turkmenistani. Bolýalay men wara, men şu tema dolanyp geljek, men video çekjek vatandaşlar. Yakında inşallah bir kuyunda men уже teks emedat ýazyrly. Bir kuyunda nesip bolsa, ýöne vatandaşlar bir zady berk bellemeň isleýän Türkmenistan hökümeti açyk islama garşy söwüş alyp barýar. Ýawny şekilde vatandaşlar öň ýerde arka tarapdan edýän bolsalar şu wagt ýankyýalyk doňuzlar ulanýarlar we men şu doňuzlara ýol bermer inşallah. Elimden geldigiçe şulara garşy söwüşen vatandaşlar. Meniň borjum bu vatandaşlar. Ertir Allah Taala menden sorar. Akaundyň bady adamlar seni dinleýärdi, görýärdi. Näme üçin görän zadyny adamlara aýtmadyň diýer. Men näme diýen vatandaşlar? Gözüňiz hem gulaklaryňyz şaýat bolsun vatandaşlar. Kıyamat gününe gulaklaryňyz, gözleriňiz, elleriňiz şaýat boljakdyr şu zatlara. Ve şu wagt men Nura modlukdan her kim aýyr. Men size şu wagt şu zatlara aýdýan Allah hatirasyna şulary Allah'ın hatırasına al-wala ve al-bara lübofiniye nevis radi Allah'a şuları Allah hatırasına yigrenmeňizi ve şulara karşı söwüşmek gerektiğini aýtdan vatandaşlar. Şu hökümeti aýyrmasak bolmaýar. Eğer Suriýalyk barsa vatandaşlar biziň hökümetimiz biziň dini inancymyzy polny ýatyrjakdyr. Ve Türkmenistanyň içinde gürleýmeň maňa wara gaýdyp videoda efirde çykyp görsem biriň ýamanlaýanyňyz bir musulmany ol wahabi bul wahabi diýip çyk gürlediňiz bariňiz zaçumary edecekdir wara. Çünkü siz şuwun Allah'ını gorap bilen yok. Ertir çıkıp adamlara karşı görüşeceğiniz. Ine vatandaşım men aýtjak sözüm şul efirden çykýan videom geljekdir. Sağ olun Nuraga, sağ olun vatandaşlar. Hak bolan, hak ýoluna bolan adamlara selam olsun. Assalamu aleykum. Doğru. Giň bol. Sağ olun. No. Ine vatandaşlar biziň Türkmenistanyna bizi aýra düşürýän zatlaryň biri din azatlygyň ýoklugy. Ýanka hiç ile milli howpsuzlyk ol bul video nemetmez ýöne dini wagt edýän videolar goýsaň bolan aýrar. Olam bir hakikat ya Müslümün videosunda var da Celal Karim videosu var diýip şolam saňa ýetip içerik girmeňe zat diýip aýdypdylar ýadyňyza düşýän bolsa. Yani İslam'ı wagt videolar bolmalymışyk. İslam dinini öwrenmelärmişyk. Onu näme? Ata-babalarymyzyň ýygyny biz dowam edip bilemdi o kenikde onu. Onu biz ata-babalarymyz mene kinolarda da görümizde sakally ýyty bolmy. Güljemal hanyň suratyny paýlaşamyzda ýanyna duran Uğurverdi hanım sakally, Bayram hanım şeýle emmesem sakally adamlar namazyny belki dinine, ibadatyna. Ýöne gelelik 2025-nji ýylda öz dinini, hukugyny gorajak bolsaň Türkmenistanda gadagan olar ýaly video çeken adam etikun garaşy beriň her zat diýer üstüňizden. Men onu aýdaýyn size. Çünkü biziň ýurtda hakyny talap etmek gadagana, onsoň diniň näde gorajak diýenler. Siz Hudaýdan gorkmalar, siz başgasyndan gorkmalar. Any görüşüňde dowam ediň, jogap beriň. Gepleseňiz ertir kun bir giden mollumyz bar, bir giden ahunumyz bar, plan näme? Onu näme üçin musulmançylyga göre ýaşaýaňyz, jaýlanýaňyz? Näme üçin sünnet etdirýäňiz onu?
Ha? Sünnetsiz gedin onu. Olar ýaly İslam dininden halamayan bolsaňyz. Sünnetsiz gedin. Başga zatlara etmeň, jaýlanyňyzda da mollu da çağırmaň. Adanym jynada dokutmaň. Olar ýaly dinsiz bolýan bolsaňyz. Ölüňizde, dowluňyzda İslam dininiň nemelerini görä edip görseňiz. Ýaşaýşyňyz hem kim kämeňleş belli däl. Kellese jirafa aşağı 40 dil nämedigi belli däl. Ay borda. Ýöne men demokrat we liberalam men. Ýöne ähli dünýä diýilýär olar. Ähli dünýä parazlaryň bir hil artykmaçlyk hukugy baýaly. İslam dinine gerek gelende diýmekde, söwmekde, pikirini aýtmakda olara artykmaçlyk hukugy berilýär. Ýöne şonu ýaşap gören adamlara hormat goýmaly diýlenok. Olar jogap bersede, "Ay sen radikalist, ay sen islamist, ay sen plan etjek bolýan, näme etjek bolýan?" Ýok, watandaşlar biz oňa aýtdyk. İstesen bara git, istesen kafeden çykma. Peýan bolla, şypyk bolla köçede ýat. Ol saňa gerek barynjy bilen. Bire gerek gel. Ýöne namaly hojagoda päsgel berme. Dinni ýaşajaga da päsgel berme. O hakyňyz ýok. Hudaýa şükür, meniň ýaşap gören ýurdumda şon ýaly. Ana iç pikir ýatsalaram, hiç kimiň işi ýok. Namaly hojagoda hiç kimiň işi ýok. Dinni ýaşajaga da hiç kimiň işi ýok. Bizem şeýle bolmany isleýär. Ay bolýa da temany ýapalyň watandaşlar. Türkmenistanyň bu arada gürleýän ýok, şoňa göz ýetirdim. Şol arada gürleýän ýok. Onuň talip öz durmuşy bilen, inancı bilen, has namazy bilen, ibadaty bilen dört-dörtlük musulman ýaly ýaşajak bolýan oglan. Ýani ýakyn nälerini çykdy gürledi ýani. Diýdi, öz pikirini aýtdy. Bolsa diýdi, suda berjekdim diýdi ýani. Ştaýda etseler, anäme öldürjekdim diýen o, ýa plan etjekdim diýen o. Kanun esasında emme zat. Ýöne bizde gynansaňam Türkmenistanda orsun kapırlary ýurdy ele geçiripdirler. Şolar häzir ýurdy dolandyran soň ýok taýan ýa. Meççiden guran bolýa bolşuny gurban boly. Azerbaýjanda meççit guran bolýa bolşuny da. Jemaatsiz azan bir guru sestir diýär. Sen meççit gurup azan okudanyň bilen o taýyp geljek adamlaryň öňünde dursaň peýdasy ýok. Sen olaň öňünde dursaň seniň ol münafyklygyň ana şo taýda görünýär. Sen olaň öňünde dursaň seniň ol. Mazerler şaýda diýär, şaýda. Ýa-la sünni olaram. Şaýda. Talip. Onýaly bu da berjek bolsa Trump bermelkenna. On neme Kongresda bir aýal bar musulman Afrikalılar. Al kelleňe çurban goýup, sen ýaly musulman kime gerek, kime atdak ýaňa itiň ýurdundan çykan diýip. Musulmanlar kim tutdy Trump? Iýminde şoňa Ondan şu suda beren o. Iýminde şoňa adyn tutdymy? Iýminde şoňa adyn tutdy. Awa, gora bir kongres aýal bar Afrikaly. On diýmede, onu men eşitdime. Onu eşitdime, ol diňe döwletiň adyn tutmada plan döwletlerden gelýän adamlar diýdi, bire haýry ýok, nämesi ýok diýip. Ol din üçin aýtmady ony. Ýurdu üçin aýtdy ony. Döwletler bar degden okko bir zat düşün, bilmeseň bilýän süremesine. Döwletler aljak belli bir adam bar aýtdy diýen. Kongres bar, kongresiň agdaty boldy bir ýaş aýal näger. Afrikaly. Musulman ýurtdan. Olam Trump kritikaba etdi, Trump'a maýdy. Sen ýaly musulman kelleň çurban diýä, bize gerek diýä bir itiň ýurdundan çykan ýaly diýip aýtdy. Trump'y demokrat hasaplaýarmy sen? Trump'y demokrat hasaplaýarmy?
Trump Respublikan sol. Men sana soru verdim, Respublikans mı ya Demokrat Partiyasını soramok. Demokratmış ol adam. Opşu demokratiya da hormat edýärmi? Sorun ya ne doğru. Neserat katı diýen onýaly suda da beresi gelenmede da Yo, Amerikan men içinde sana de soru doğru. berýän. Yankar İslamistlere karşı gidýän. Sen näme üçin garşy giden ok? Sen näme üçin garşy giden ok Trump'ın şol edýän zadyny? Şonda dogrumy sen pikirinçe? Men näçe garşy da men haýsy bir köçeden geçip barýan men dinime bir zat diýsem men gaharlanaýyn. Men dinime, İslam dinime özüm şönanýan. Sen varada İslam yürüyüm varada vurun giden o şu to teman başka tarafı din varada ýetsäme hal demokratiya bir sagat ýary ustaýdy oturup revolýut düşünmediňmi din barada diýip otur gurrun bir sagat ýary revolýut din barada diýip demokrat mı diýip soradym men islamist mi diýip soramadym men onu demokratmış ol adam demokrat her ýurtda bara dogry däme ýa demokrat bolma merwet satmy demokratmış ol adam Däl doğru däl. Men hükmedem däl howun kimdigi. Men aýtdym. Düşdüm bir de şeyle şol. Trump'ın näme edip näme goýýar. Düşündüm. Men suda berjek näme men dinime ýetenler diýdi. Ana dinine öz ýurduna ýetdi. Bermelken Amerikada grazdan prezidentten suda berbilýär mesele ýok. Näme talip düzüstünmi hemme dünýäde? Normal bilmesen gurlunu gapyl. Talip etsin. Talip öçürjekdim şu wada sen öçürdüm bilmesen gurlunu da gapyl düşündiňmi? Revolýut. Süperdiň musulman. Doňup bilet narkoman. Revolýut. Narkotik çekip gözüňe men biýja düşmäne başarýan. Talip we sen şu wagt jogap berilmediň ha sen. Talip jogap berilmediň ha sen. Dini meselede şunu ýazdyk. Bu hanka dyklar iksan bu hanka alýans diýerler men. İksan bu hanka urlap şu adamy 3 kuruluş botýar nälemere. Bunu sakol edip durandyryn. Yo malades. Yo ahirette de öçürýän okmaly ahirete baranda goýar bilýär. Kim öçürýär ahirette. O dünýede bu dünýede bir ýerde dünýäň wa bolsa da men sen dinlik gaçyp söber bilýändir. Götüňi men tokanlar. Bir ýerde dünýäň wa bolsa men şoňa baryp senin üstün çykşagy bilýändir. Dem galay wam, revolýut bir dem galay. Taňyr sonra berdi. Şuňamy? Sonra düşünýärmi? Sonra berdi. Her bir narkomanyň beren soragyna jogap berip duramak ko. Narkoman berýär gelipsiň. Staýa gelipsiň onda da narkoman. Efirle näme işin bar? Prosta yani kuruluşun sevmeni kaçıklıklı ve men şöyle oldu profesyonel olun. Kapır diyecek men sana. Bugünüm öyle açacak oldum. Sen kapır sen var ha. Neme dedim de men tıkmadım da. Ya sen Türkmen boluğun bilmeyen çünkü Türkmenler var ha son kudur. Sen ya kapırlardan doğru olun o Türkmenlikten çıktı olur. Düşünüyen bir de yaşka. Zaten sen var ha. Başka yurttan balaması çıkurlama. Kurulayan da adamım, gerekli adamım diyemeliyim diyen. Türkmenistan'ın içinde var ya, Türkmenistan'ın içinde bir gurvan gulünü arkadağını kollamaktan başka gurulayan bilen yok. Gurulayan var değil mi? Men yanımda. Arkadağını alkış okumaktan başka da gurulayan bilen yok. Yine gurulayan bilen. Bir muttur. Canım, bir muttur. Şoň bir soru berjek. Ejeng paşa kime ardyň aýtjak? Şoň jogap ber. Ecem küntü diýerde näme diýsin awsam? Nur kaka, durma. Ejeng wara, Serdar Berdimuhammed sikse kime ardyň aýtjak? Revolýut. Sana premo soru şol. Şo adam ejesinde görür günäni, Serdar da görmez. Şo adam ejesinde görür günäni. Kim itwara jogap berebilmezmi? Ejeng Serdar Berdimuhammed kime ardyň aýtjak? Şonu aýt. Başga hiç adam däl. Sesini öçürdüler, bunun sesini öçürdüler, aşağıdan oynap durdular yayını. Ya iç kilo tirolin mikrofonun ýaşyklygyna hem habar ýok gürläp oturandyr bu telefonun artynda. Nur kaka diýere Talip. Harram zada diýere. Harram zada. Dawul ki.
Orada diýmeýin. Ay şoňçuna mara pilot men näme diýenni sene soňky şu TV hadiseler bolup durar. Hilal ya, çekirtke ya, möjük ya, yertistre ya, hemme zady men şunu ýalak adamlara baglayan. Şular ýalak adamlaryň köpelenligini put para bolmagy bilenmok. Arkada para bolmagy. Pul para akıllı bolmagy. sıran oluyor. Yok tuva yumak bilen. Arat şu adamlar Akıllı üçü sıran değil. oluyor. Yo. Yo. Başka ne hem diyecek? Akıllı sıran oluyor. Başka işler diyecek. Gelme. Revolutiýalar adamlar käne bizde. Käne o ýanky adamyňam gürleýän zatlarna seretseňiz bara. Konkretne özüň bara. Yani men şeýle bir zat bilýänna adamlar diýä eger hakikaty bilmeseler de hakikatda İslam dini nähilek ýaşalmalygyny bilmeseler görýänler anant başlar diýä. Görýän zadyny anant başlarlar diýä. Çünki hakikatda nähilek edilmesin bilen o. Bulam şol ýanky görüp dur şol täze ýylda Aýaz baba gelýär. Ýylda bir taparjyk alma mandarin ýýärler. Ýylda bir taparjyk ine şundan alyp goýan zatlaryny täze ýylda ýmelip ellemäncik saklap goýýarlar kladowkada. O zordan ýetýärler ony görgüljükler. Bir de onu her gün ýýän zatlanmaz. O täze ýyl aşamyna ýýýän zatlar. Her gün ýýän zatlanmaz boli. Türkmenistany ölüp ýetýärler ondan. Şoňam gowurýarlar şoň üçin. Şoň üçin gowurýarlar. Çünki nirde gören zady alma mandarinler, hoz kişmişdir, eleki napitiklerdir günnalynan okey. Yani bular ýylda bir sapar alýarlar. Şoň üçin hem ölüp ýetýärler, onuň owyny gowurýarlar, onuň birden bulan hudaýlaryna dil ýetiren ýalan bolandyr belki. Täze ýyl täýäpli ona. Aslına seretseň olur adaty her gün ip boljak zatlar. Ekonomika gowulanlygyny. Beýdip ölüp ýetip täze ýylam arşa galdyryp onu Aýaz baba gelýär. Aýaz baba garyplaň öýüne barýam sen şonu aýdyl ki. Nirde pully, nirde neme adamlaň öýüne barýarlar. Şolardan sowgat alyp bolýar diýip. Ay borda. Karny doýýar da görgüljükleň şowun. Şondan ondan şowuny gowurýarlar. Bırak diýenmen urkaka. Ha. Seni wara tanýan olan wady. Pahyr ýok ola. Berden unuttuk biz Gruziýadan ha. Döwlet diýerler şeýle diýdi. Ol dolu informasiýa berdi. Bolun ça ýok ola. Şeýle ýok partner. İman hem rawatyn. Wa. Yani yaman gater tanýar ekenne sen wara. Sen bilen oturup duram. Hawmy? Bolun sen gat tanýar ekenne. Şol bolanlar. Ýok boldy diýdim men eşitmedim ki kim käre. Biz özümiz ýöretdik ony. Hudaýa şükür. Ölsün daşarda galmady. Öýüne bardy bir hepdeden soňam jan berdi pahyr. Ýurtda. Çağalarnyň arasynda. Bolun diýjek bolanym ýurda oňuşdurduk bolun. Ferano sen tanýar ekenne. Allah ýalkasyn. Allah ýalkasyn. Ýa tanamaýyn ýany şetaki. O sana döwlet diýsen sana bir ýakynlak bolýarmy? Şoför. Ha? Awalym bilýän adam şo döwlet. Benim oğlum şam aýdyp berýär da bolun. Hemme zat aýdyp berdi. Bolun şoňa ýolan bolar ýalak tanýan olsa. Bu ýolandyk diýär da sana. Sana şeýle diýdi de. Bolun Men onu täze eşitmedim dogrudur. Ýa-ki bular wara ýa-ki döwlet kagy diýesim men da ýa-ki näme Nuranmy? Nuranny diýdi ne benim. Borla. Döwjan diýär da olam. Döwlet çykyp başlap diýär da. Gündelik diňleýär ça. Pahyr ýok boldy. Seýsen altyň bolany. Para moş ýa-ki güýçli powrum bolal. Tanýarsın. Yok, bilmedim şu wada. Urattık, öýüne bardy, çağızıklarına gowuşdy, ondan soň jan berdi. Hakykatdan hem ölmedi, urattık. 4 dolu uratdy onu. Onun Allah can günahlerini geçsin. Näme de o hakikatin ýanynda durup, zalim ýanynda durmaýan. Golly ýanyna, Lüboýremy golly ýanyna. Pikir etmeni. Allah ýatasyn.
Nur diýen ol ýa nur däldi döwlet diýdi. Agalan var eken molum. Şeýme, ma aýdyp berýär-de özi powryň çagasy bolan soň. Bize şu an o da tutulyan adam döwlet, men döwlet diýip tanýar. Döwlet. Diýip men sen tanama, o ma aýdyp berdi. Şo döwlet diýär, döwlet diýdiň tanar diýär-de. Şeň pahydy. Ýok, lolin. Sen anlasarat döwlet diýip tanýar. Seret. Ha? 3 günlük dünýede ýaşaýar, dün göreniň bugün ýok. Şoň üçin bar. Ýok. Oňatlar diýär, adamlar diýär. Oňatlar bilen geçikden çağa ýok boldy. Hakykatdan ýok boldy. Abxaziya, Russiýadan daza bara Kazandan alyp gaýtdyk ha. Abxaziyada men özüm ýa çykdym. Abxaziyadan Gruziýaga geçdik. Gruziýada ýa çykdym. Hudaýa badýanna. Olan öler etmedik gara ölüp gitti dara. Yok tıvayım ölüp gitti dara çağa vara. Sağlık kıyaflı ha? 86 olan o patsan o ente o. Yanı başladı o. Yanı başladı ha. Näme nemesi näme diýip bir sırda bolsa eger. Infarkt ha. Infarkt ha. Yanı başladı o durmuş o. Yanı başladı o. Ha. Ay bir neme der dostum yani Türkmenistan stresi öldürecek o adam. Döwlet diýip hiç men bilýänler efirde otursna. Döwlet diýsen damarından tutarsyň diýär-de. Yalanmy? Ha? Ýok, ola şeýle dogry. Dogry gerek. Gön damarından tutdum men sen. Döwlet diýene. Hawa. Ana şol sen bilen gatnaşan olan öden mana janajan dost olaryň sen şol. Men tanatma diýdi. Yani döwlet diýsen damarından tutarsyň diýetdi. Bolýar men soň nemeden soran men dolu kimdigini öwrenir. Şu wagt men aly bilmedim. Öleniň ady bilen işiň bolmaz. Agam aşakdan ýadyan adamlar. Öleniň ady bilen işiň bolmasyn ýöne Premoy adres verdi bana. Nurana diýär, Nurana däl. Döwlet diýip çykýar men görmel. Men tanıyan vatandaşlar Türkmenistan'da da men anladım. Tana oturol görmel döwlet diýsen. Biler diýdi. Tanımak, seret bir adamı tanımak, keç bilen tanımak bar. Biram şu karakter oyunçu. Türkmenistan'da da nähili özümüz alyp bardyk. Şo taýda da bilýändirler bizi. Bilýär ýani şo taýda da. Şoň üçin meni tanıyan adamlardan sorasaňyz özleri aýdar. Şo taýda da men ýallak bolup durmy ýa sözüm agdymdan agyp gelipdirmi ýa. Eni dogry aýtsam şu Türkmenistanda da şu adama meňdeş wagşy haýwanlar bilen görüşip gedem soň Solardan hem ýadadım dogry aýtsam. Çykamda da aslında işsiz bolup çykmadym ýani. İşim bardy, Türkmenistanda da işim bardy. Hatta köpüňiň molumlygy mal bilmeýän aýlygyny men mundan 5 ýyl maňa teklip berilen aýlyk 25 milyon aýlyk 5.000 manat. Ýöne men şonu da ýoğam diýdim. Sag bol teklibiňe. Men ýadadım şu taýda durasym bilen ok diýdim bara. Ýöne gurşup bidar boldum bu haramladalar bilen köçede bir edara barsaň edarada bir da talep etjek bolsaň bolanok ardyň diňlenenok men bu ýurtda nädip ýaşamaly onuň bilemok diýip gezip göründe urlamdy da. Hawa ay bolýar ýani ýok. Arada biri neme diýip birini restoranyň nemesi birini afsanda olan urýa diýip iýje çekdiler bolan ýem töwlem ötüş sorap iýje çekitdir. Ene şunu ýaly bolmaly adamlar. Zulmyň garşysynda görüşseňiz ina soňundan video çekdirýäňiz şoňa. Serediňiz. Seredim. Ene şu oğlan var ha, tanamayan var mı? Ben düşündüm adam bağışlarsın. Men şoň şol oğlan. Ýöne ýalňyş men adam ýok düşündirdim. Ýöne gahar üstüne başal oğlanyň şoň ýaly ötüp burdum. Ýöne oğlana da men bilýärdim. Şoň ýaly oğlan paýlaşanlar pek oňuma ýaýradym. Yani bu oğlanyň hakly ýeri bar. Belli bir
derecede neme olmandır vatandaşlar. Ne burmut? Icap koyanlardım. Şol ýaly ýeltip bir oglan çok şol oglan. Bir olany urup duran bir videosy var goýup durlar TikTok'a. Olan 2 milyonky video boldy ya. O gyýdy bolup muňa jaň edip durmy, oglan bolup aýalyna jaň edip durmy, garada oýnapdyr, birazjyk maşgalasy bozulyp durmy. Şoň üçin urupdyr da. O ne şu taý. No. Şu video. Neyse yani ne şolar ýalyk men näme üçin bunu diýen, bunu näme üçin diýen Türkmenistanyň polisiýasy bar, Türkmenistanyň prokurory bar, Türkmenistanyň kasy bar. Şolaryň üstü bilen her kimiň hukugyny goralyp dur. Şolaryň üstü bilen eger hakyň ilse, hakyň gözlemeli. Gün güýçlüňki gorga diýişliňki etmeler. Men güýjüm etýär diýip ol onurjak bolsa, bul munurjak bolsa, onda polisiýa näme gerek, onda prokuror näme gerek, kady näme gerek. Yani Biz prezil bolmagyny islämde okýurdum. Biz beter gaýtam bir ýurtda kanun bolsun we şo kanuny da hemme kişi hormat goýsun diýe. Deňlik bolsun, dinsiz bilen dinlaryň arasyndaky hukugam kanun gorasyň. Dogrymy? Goý dinsiz hem dinsizligine ýaşatsyn ýöne ol men ka degmesin, men on ka degmeýin. Yani din näme üçin bar vatandaşlar? Bir käwat şuňy gözüňe getirin. Wagt nesihet berilende de şol şu dünýäň manysy şol, men şuňa göz ýetirdim. Men seni gowurýan, sen şu gidişiňe gitseň ýalňyş ýolda barýan. Allah küfür edýän, Allah inkar edýän, sen şoň üçin dogda hoýýarýan, men sen şu dogrukda ýanmaň islämok diýip bar. Wagt edilýär, aýdylýar. Ay ýok, men şondan anamok, men gawar bolup gitjek, men dogdukda ýanjak, men ýan adamyny sen halat edip bilen o ki o Gurhanda da ýazylyby. Siz olary diýe neme edip ýoluny öwürüp bilmeýäňiz diýe, ýani näçe etseňiz. Olar çünkü mühürlenen, yürekleri mühürlenen ýa-da mühür urýar Allah Taala bolla ol adamlar olsaň sen ildiki wagt netihat beräý bolanok. Onuň men wagt netihatim dinlänok diýip öldürsem bolmaz, Allahyň beren ömrüni men alsam bolmaz vatandaşlar. Şoň üçin dinler bilen dinsizin arasyndaky hukugum kanun goramaly bir ýurtda. Bir ýurtda kanun goramaly. Şolam biziň ýurdumyzda ýok. Dinsize hukuk berilýär bizde. Dinlara berilen ok. Ana biziň gaharymyz gelýän ýerem şu. Talibiň gahary gelýän ýerem şu. Dinsize hukuk berilýär. İslämni diýmäge, İslämni video çekmäge, İslam adyny agdyna gelse, agam gelse, garada gelse, dinlarlaryň üstüne bokluň oturmana ruhsat berilýär. Ýöne dinler şoňa jogap berjek diýse, ýa dinler bir zat aýtjak diýse, oňa ruhsat berilen ok. Berilen ok. O. Ýa-ni haramda da revolut diýilýän hem gelen bolup siz demokrat bolmaly, siz liberal bolmaly. Görýärmi? A demokrat bolýan bolsaň onu men hukumam gorada sen o. Menkinem gora sen. Şoňa şonsam şu taýsam ýalňyş bolupdyr şey diýmellerli. Bular kafir bolýar, münafyk bolýar, zynnyk bolýar diýmese ýalňyşdy zat diýildimi ýok. Şeýle bular öz kafir zynnyk da bular. Onuň nimede vatandaşlar gowa adam bolmak kyn. Erwede adam bolmak aňsat. Erwede adam agzyna näme gelse aýdyp isläni diýip isläni goýup bilýär. Gowa adam bolsak bolsaň seni ýam odatlar edip bilen ok, olar bilen deň o derece görüşüp bilen ok. Öýler ýaly bolup bilen ok. Ina biz şuň üçin aktivizm döräli bäri biziň oglanlarymyz tutuldylar, basyldylar, zat etdiler. Ya belki türmede öldürüldiler. Şuň üçin ýekece hökümeti gollayan adamyň öldürilen ýerine eşitdiňizmi? Eşitdiňizmi? Barana şatlyk şekip gezip ber. Anha başga da ýurdun içinde hökümeti gollayan adamlaryň öldürilenini eşitdiňizmi? Biziň tarapdan şonu biz ettirdik ya, biz şolar ýaly ediň diýen ýerimiz bar, gaýtam provokasiýa edip özüne ziýan gelse biz jogapkär däldir diýip video çekdik. Biziň ejelerimize, bajylarymyza video çekip oturýarlar. Birden biziň bir tarapdaryň biri onu alyp öldüräýse, birden edaýsa biz günäkär däldir. Kontrol edin ýurdun içinde, agyna agam mesela garada gelse diýip otur diýip öňüne alanlar gaýtam. Biz bolýan adamlarym bar çünkü. Düşünýärmi? Ana şoň üçin biz hiç ne degem zok ana maksat Türkiýede gezip gördüýär. Hiç ne zat bolan näler. Biz şuna çenni ekstremist bolmadyk.
hükümet ýaly. Aýona şu wagt ýanky zyndyklaň, kapyrlaň gürleýişinden ýol alsaň, biz ekstremist, biz adam öldürýänçi, biz edýärmişik, biz edýärmişik. Haramzadalar, bir adalatly bolun ha. Ana hükümetiň edip otyra, hani Farhat Durduýew, hani Murat Düşemow, hani bu Alşer bilen Abdullah nirde? Türmesiniň surowda bolan adamyny göýbermediňiz. Daje ol ikowlanyň nirdedigine maýdan zok. Aýaly hasap sorap ber, ölümi dirimi, türmedemi, äkitdiňizmi, Türkiýedemi, nirde aýdyň adyp ber. Sizden beter, şu kapır we zynnyk adamdan erwede adam ýokdur, men size aýdyn. Musulmandan, dinlerden olar ýalyk ziyan gelmeýär, çünkü olar bir zada ynanýar. Men eden etmişime bu dünýede bermesemem, ahirette hasap berýän pikir edýär. Şoň üçinem Allahyň islemeýän zadyny etdi we mettir bilmeýän. Näme musulman adamlarda nefs ýokmy? Ha? Nefs ýokmy musulman adamlarda ya mollalarda nefs ýokmy? Bar, nefs hemme kişide var. Sizinki ýaly keypi sapa edip, bislän edip goýup, o hiç şeýle gözüne çäklendirme goýman. Daň bilen saat 6-da turup namaz okap, eline soğuk su oş. Näme sen ýaly ýata söýleýänler öýdýäňmi? Turup namaz okuyan bolsa bir ananjy bar şonuň. Näme üçin şoňa hormat goýaňlar? Haramzada bir topara. Zynnyk kapyrlar. Ýanky ýaşular bara, men size aýdyn, eger şoňa hiç kim iştat diýmese, şolar ýaly duýduruş bermese ýa garşylyk görkezmese, inniki ýyl İslam dininiň üstünden sip sıçan videolar çykarýar şol adam, men sana aýdyn, şu idişine bitse. Şol adam absolutno dine neme Ýewropada daşy bir Muhammed Peygamberiň suratyny ýasap şonu karikatura eden üçin jenaýat çekdiler ho. Biriniň dininiň üstüne beýdip üstüne neme edip fitne sokmak diýip dini uýan adamlaryň ynanjaň adamlaryň dininiň üstüne neme edip fitne sokmak diýip. Näme üçin Türkmenistanda ýok? Çünki Türkmenistanyň hökümeti zynnyk. Kapyrym şular, zynnyk şular, münafyk şular. Münafyk diýmäge esas bar. Näme üçin diýseňiz? Özlere meçhide giden bolup ayat töwürkan bolýarlar. Özümizem gördük ha. Gurban Gulynyň elham bilen kulukwallaryny okan bolsun. Gördük hemmemiz meçhitde. O Käbeň öňünde namaz okan bolsun. Gördük däme adamlar hemmemiz. Gördük. Owa. Ay bu bolup ýören zatlar näme onda ýurdun içinde? Meçhide barsan kontrol. Näme üçin geldiň? Palta akıtjak bolýan haýsy. Sen bu wagtyň boşura goýjan, eliň boş öýjan diýip meçhide barýanlar, beýdip ýydarlap görün haýsy. Sakal goýberýän, azar berip görün haýsy bolmady Muhammed aleyhissalamyň sünneti. Başga dinne görä ýaşasy gelýän adama degmedi ha. Degmedi olar, näme üçin diýýär? Hay garaz. Borlay men pikirimçe bara, Türkmenistan şu gidişine gitse bara, men size aýdyn, nälik ýeri dowru gelýär diýsene, şuňa gelýär soňunda. Way seredoňo, ol adamyň gowy bolşuny, gowy adam bolşuny, bir ýaly näme üçin erbetdälik gowlaryň üstünden gülýärler basym. Gowy adamlaryň ýa-da dürüst adamlaryň üstünden gülýärler şu gidişine gitse. Aýdan hemme zat dik başak bar ýa bizde. Gowy adam bolmak aýyp bolup galýar. Namusçan, dürüst adam bolmak, maşgalasyna wekaly adam bolmak aýyp bolup galýar. Nirde ýanky içip saçyp ýanky efire gelip gurlap oturan trapkalar bar. Häzirem zapros berip ýerjek bolup aragyň başynda efirme girýän alkaşlar. Olaryň gowy adam bolup galýarlar. Şu ýurtşama bar ýa-da soňunda. Lal gelýän halka şolam az dogry aýdýaňyz. Näme-de? Näme diýilýär? Heteroseksuallar maskara bolýar. Ýani abyşny erkek bilen aýal durmuş gurýanlara. Käwat şonu gülüşýär diýär. Wagt diýerler diýen geyler, lesbiyanlara, gowy adam bolup galar.
kakpalojunu erkek ayaly ýaşap görünür. Vay teredoňo. Erkek bilen ayaly ýaşaşyp gördük. Onu geň görürler bar. Şo derejeye bararsyňyz ýani. Men bilýän, çünki gidiş şoňa bar ýa-da başga erik baran o. Ähli dünýä bular, dünýä ähli, dünýä para. Bularyň Hudaýam dünýä gözüniň görýän zady, Hudaý dünýä pul. O pulun bilen awraýyň, o pul wa bolsa awraýy wa, çünki bularyň pulun wa bolsa eşigi wa bolsa da filo hormaty wa, o ana. Bularyň gözüniň anan ýany görýän zatlary şol. Şoňa bar ýa ýurda. Başga hiç ýerden baranok. O şolara garşy gürleýänam türme awasyalar. Ya olum üstünden gülerler. Ay bu orada her kim o saylan ýoly. Ýöne o dişe Allah da kän uzat bermeýär, çünki kislorodun Allah'ın elindedir, onu meýatdan çykarma. Kislorodun asuda asmanyny Hudaýyň elindedir, onu meýatdan çykarma. Yani Allah'ın eskerem kändir. Gül ýaljak ýaşap görkäň birden asmandan ot ýagsa da, gum ýagsa da, palçyk ýagsa da, gurwakka ýagsa da geň görmänsiň. Vay muňa seret towa diýmänsiň. Bolup biläjek zatlar. Ýa-da şindem Türkmenistana tagam ýa hilal ýa-da şoňa meňde zatlar bolup dur. Olum bir işaret men pikirimçe. Awa aslında bugün gatguluk efire etmekçi değilim. Täzeýil hem täzeýiliňizi gutlaýyn diýdim. Bu ýyl gutlap bilýär, ýyl boýy men muny hristiýanlyk bilen ýa enelik bilen däl. Täzeýiliňiz ýani düşümli bolsun, belki mysal üçin erwet galy käsetliňiz bardyr. Olar goýmak üçin başlangyç bolsun diýip adamlar özüni bir täze sahypa açmak bolup bilýär, şoň bosa bolup bilýär diýip aýdylýar bu zatlar. Ata ki istadymyzam täze bolanok, 1 ýanwar gün turamyzda, şo öňkü eşigimiz, şo öňkü geýen zatlarymyz, şo öňkü jaýymyz, şo öňkü maşinamyz, ütkeýän zat ýok ýani o taýda. Hawa, Happy New Year. Bolýa, şanyňyz sag bolsun, onu men ýapdym efiri, gözüňize goýjak serediň. Hawa. Jan taýlyk emmäňiz. Döwlet can sag bolsun, täzeýil mutlu bolsun. Hawa, sag bolun, minnetdar. Sizinkilerem emmäňiz. Hawa, düşümli ýyl bolsun. Aýplasma. Bo. Ulgamda. Если что.